Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 10-njy noýabr hepdeniň 4-nji güni. Men ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu gün gepleşiň temasy esas temasy Hydyrowyň töhmet tehnologiýasy kime hyzmat edýär? Gelin şu tematy geçelim. Şu temany başlamaka men size bir videonu göçüreyim. Türkmenistanyň gelen habarlar boýunça gürleşip, onsoň şu tema geçelim. Bir minut men size bir video görkezeyim. Şu videonu görkezip bilemek edil häzirlikçe men soňuna çelli soňuna görkezek bolaýyn aratyna üzün ýa gepleşigimi görkezän häzir tehnik problemler boýunça görkezip bilemek. Türkmen habarlaryny, Türkmenistanyň ýa habarlary soňuna ulaşýardy. Oňa çelli men düzeltjek bolup gepleşiň aratyna. Bolýar. Gelin biz ýa-ni töhmet tehnologiýasy barada gürleşek. Mysal hökmünde bolsa biz Kahrat Hydyrowyň töhmet tehnologiýasyny analiz edip terip geçelim. Ine egerde biz Wikipedia teretsek, Wikipedia diýmek ýa-ni bir ensiklopediýa, elektron ensiklopediýanyň bir görnüşi Google'da, ýa-ni internetde. Şol ensiklopediýa teretsek, töhmet diýmek bilkatlaýyn ýalan töhmetçilikli maglumatlar bolýar. Bir adama töhmet atmak bolsa, bir adamyň başga bir ýeriniň awryny we mertebesini awrydan gaçyrýan ýa-da awryny gaçyrjy bilkatlaýyn maglumatlary ýaýratmak bolýar. Ine şol töhmet diýilýän we töhmet atmak diýilýäniň ýa-ni beýan ediliş kesitlemesi. Inni ýene bir men vatandaşlarıma da ýatdyrýan töhmet kanun laýykda haçan bir adam başga bir adama töhmet etse onuň gраждан ýa-da jenaýat jogapkärçiligi bar. Ine mysal üçin bir dünýäniň köp döwletlerine şu töhmet atmaklyk, töhmet etmeklik birine ol ýa-ni jenaýat jogapkärçilik diýip hasap edilýär. Administrativ däl, jenaýat, gраждан jogapkärçilik däl, jenaýat jogapkärçilik diýip hasap edilýär. Ine mysal üçin seredip görsem, mysal üçin Türkiýede gelin şuna ün sörelim. Türkiýanyň 52-37 Jenaýat kodeksy boýunça Türkiýadaky töhmetçileri kadyýete çekip 3 aýdan 2 ýyla çelli jenaýat işini çağırıp bolup bilýär. Käbet halyklarda aýratyn pursatlarda bolsa 2 ýyldan gowrak, ýa-ni şuraya jenaýat işini çekip bolýar. Näme şu zatlar edilýär? Täze şunu etmesem, ýa-ni bir pravila igry diýär, ýa-ni bir norma goýmasaň, hemme adam bir-birine töhmet atyp hakykat tap bolýar. Ine şoň üçin köp ýurtlarda, 100den gowrak ýurtlarda töhmet atýanlara garşy, ýa-ni kanun esasında kadyýetde iş halyp bulary ýa türmäge basyp, ýa jenaýat çağırıp, ýa-da bulary uly pul möçberde ştraf goýup, ýa-ni töledip bolýar. Sebebi şu ýaly öz hakykat diýen sözlerini suwdet bolýar, ýa-da birinden goranyp bolýar. Inni men size bir sorum bar. Haçan siz bir publik işini alyp barýan bolsaňyz, publiçny ýa-ni çykyş edýän bolsaňyz, ýa-da bir edaraň ýolbaşçysy bolsaňyz, ýa-da bir gezip ýören bir adam bolsaňyz, size töhmet atylsa, siz näme özüňizi gorap bilýär? Oň ýollar köpdir. Ýöne haýsy ýollar şoň dogry? Näme pikir edýäňiz? Nähili şu adamlardan gorunmaly? Ine siz öz kommentariýaňyzda ýazyp berseňiz şu videoň aşagynda biz size minnetdar bolduk. Ine debeti topary siz bilýän bolsaňyz 1,5 ýyldan bäri töhmetçilere jogap bermeňiz. Bizim başdaky strategiýalaryň biri esasy, ýa-ni strategiýamyzyň güýji töhmetçilere garşy güreşmen. Hiç kim töhmet etmeliler. Dine Berdimuhamedow garşy güreşip gelmeli. Hiç çepet haga ýa-ni wagt ýitirmeliler. Dine Berdimuhamedowyň bokurundan tutup şonu ýykmaly. ýa şol diktator aýrmaly, türkmen halkyny adatlyga çykarmaly diýip, ýa şo ýoluna gitdik. Şu çakarçyly, şu güne çeliş, 1,5 ýyldan gowrak. Inni
devlete topory bir näçe şu mesele boýunça ýygnaklar geçirdi. Bir de ine Soyun'un topory, Iklim'in topory bir de Orta agenti dik gördü. Fransan agenti dik gördü. MHM agenti dik gördü. Japonya'nın agenti dik gördü. Men ýanky Aikido bilen meşgul bolýan. Yeni bir adyna yeni bir adyna hemme zat ýalan bolup çykdy. Ýöne halkyň ünsüni gyra çekip, ýa bizden halk aýyrmak üçin köp hereketler boldy. O diňe bolýar. Biz pasport akçamyzdy, bize töhmet atylyp, ine pasport dağlaryny alyp, bular şol adamyň adynyň kredit aljak bolýardy. Bir topar bolmajak töhmetler, ýalan maglumatlar ulanyp, ýalan sözler aýdyp adamlaryň ýa-ni kelelerini, ynamlaryny gaçyryp, devleti toparynyň awaraýyny dökjek bolýar. Ine şu ýaldatlar inni devleti topary bir netije berdi. Kimde kim devleti toparynyň wekillerine töhmet atýan bolsa, onda biz şonu jenaly çağırjak. Ne misal üçin men dün gördüm. Türkmenim diýen kanalyna Rozbay diýen biri köp wagtdan beri devleti toparyna, maňa devletin aktivistlara töhmet atyp gelýär. Ne şu men ofitsial aýdýan Rozbaýa Türkmenin kanalyna egerde sizin kanalyňyzda bize töhmet atylsa, biz sizi jenaly çekjek. Biz sizi kadiýetiniz bilen subut edip size jenaly işini çekjek. Sebäbi biz kanun esatyna öýlerimizi gormasak, biz sizden öýlerimizi gorap bilemiz. Şonuň üçin size maslahat berýär. Eger biz öz kanalymyzda size bir zat diýen bolsak, ýa sizin atlaryny tutup töhmet atýan bolsak, hökman suratda bizi ýa jenaly çağıryn, jogapkärçiligi çağıryn. Ine şu ýaly biz täze trend bilenjek bolýar, ýa-ni siyasi meýdançasyna, häzirki opozisiýaň siyasi meýdançasyna hemme zady halkyň üçin anyklaşdyrylmak üçin täze trend berýär. O trendden diýen sözüňe jogap bermeli, edýän işine jogap bermeli. Ine misal üçin şu çok gatçyly görüşýänler bardy, soň görüşýänler garşy görüşýänler bardy. Biz şonuň arasynda liniýany çekip göküldük. Ine şu göpleşimde de men Kakmat Hıdırowy şu liniýanyň aňarsyna geçikden adamy şu tarafa geçirmek üçin şu men ýanky görüşi çağırıp görüşmek üçin şu gepleşimi geçirip şonuň ýalňyşlyklaryny düşündirip analiz edip şoňa konstruktiv ýanky çözgütler berip şu tarafa geçirjek bolup edýän çykýar. Sebäbi kaçanda birisi töhmet atsa, ol şoň problemasy, bizim problemamyz däl. Ol öz-özüni hapalýar. Biz onu sevdim bol. Men size bir misal bereyim. Bir gyljyň ustasy Ýaponiýada bir giden bir gyljyň ustasy şu gylşyň ýanky tehnikasyna iň aňyr başyna ýeten. Sehel ýanky kiçik çiwinem uçýan bolsa şoň ganatyň tiýiligini kesitläp bilýän adam bir uly zalda turmuş geçip durka biri gelýär. Men sizin masterňyzy uşa töwüşe çağırýan, duýely çağırýan, gel çık, söwüp ýa-ni muny provokasiýa edip çykarjak boldy. Ol master hiç zat diýmän, imsem kursuny dowam edip, şol adam gyýyp ýene de gitdi. Oňa şoň okuwçylar sonra berýär. Usta diýär, siz ony edil dimini alyp çekip ýetişmekkä kelledin, kesip bilýän, näme etmedin? Ya bize näme aýtmadyn? Bizim iň gowşuk öwrenjimden onu kelledin, kesip bilýär diýse, ol şeýle diýdi. Lütfen biz arasa dojada günne öz ruhlarymyzy, mertebelerimizi arasalap turmuş geçip fizik taýdan özüni galdyryp, moral taýdan özüni galdyryp gelýär. Bir adam hapa bilen geldi. Eger biz şu hapany elden bolsak, şu hapa, şoň gany, şoň aýdan taryhy, gepler hemme ýanky töhmetler hemme zat biziň dojamyza gelip, ýa zalymyza gelip ömürlik galar diýär. Onun için ol anyk zat. On ýanky çeperçiligi, on ustaçylygy pes, bizimki gowy. Ol bilen bir söwüşmek ýa onu öldürmek ol anyk zat. Onu etmelerlik bir sapak hökmüne düşündirdi. Ne şu ýaly biz başta devleti topary hiç kime zat diýmedi. Ýöne şundan başlap, şu prosesden başlap biz indi devleti toparyna eger töhmetler atýan adam bolsa, biz hökman jogapkärçilik çağırdy. Eger de kritik edip konstruktiv bize çözgütler berýän bolsa, ýa diňe kritik edýän bolsa, ol dogry.
Dogry zada ýa-ni o dogry onu hakda biz hereket etmek gaýtyp onu sag bolsun diýip aýdar. Gaýtyp belläp biz öz-özümizi öldürip öseriz. Ýöne töhmetler bolsa ol bir hakykatyň ýanyna däl onun üçin biz görüşmeli. Ine şu ýaly dewlet öz görüşünde 5-10% şu ýaly töhmetçilere garşy 80-90% bolsa şol bizim alyp barýan ýolumyza uğruna gider. Indi gelin biz esas temamyza gaýtyp gelelim. Hormatly watandaşlar, bizim halkyny adatlyga çykarmak üçin şol urda görüş alyp baranda MHM we onun agentleri Türkiýede, Ýewropada we beýleki döwletlerde bize garşy görüşýärler. Ine hatda käbir halyklarda olary ýa-ni bize töhmet atyp başga adamlar özüne opozisiýa diýenlere ine bize garşy görüşýärler. Men hiç wagt düşünemok. Birin halkymyz üçin, halkymyň içinde opozisiýonlar we MHM, polis, hemmeler üçin, hemme zat anyk diktator bizim halk. Näçe biz öz aramyzda görüşýär? Näçe biz diktatorga garşy görüşýär? Näçe biz diktator ýenen soň arkyn konkurensiýa hasabyna bir-ekbirine kritik edip ýa-da bir-ekbirimizden gowy meýdany berip, ýa-ni işler edip halkymyzy östürmän şu tarapy gidemok. Näçe biz ýa-ni bir-ekbirimizi aýagyndan asylşyp, ýa-ni näçe batyryp desek şu tarapy gider. Men şonu hiç düşünemok. Mümkin men ýaşaýyş obrazym ýa-ni ütkendir bolýan ýöne beýerde bular ýalatdyr ýok. Beýerde hemme diýen sözüňe jogap bermeli. Onu da internet meýdançasyna ýa-da publik meýdançasyna bir zat diýsen, sen hökümet suratda suwdan gidýär. Ine senin Sarkozy. 3 ýyldan ýa 5 ýyl şonu basdylar. Ya sen prezident bolay tapagy ýok, alyp gidýär. Bolmasa Sarkozy adam öldüren, bolmasa Sarkozy ýa-ni adamlara diňe kömek edip prezident bolup köp zatlar çözdü. Şol ýaly kanunly işler. Biz kanuny urulmaly. Kanuny urulyp bir logiçny, bir logika taýdan bir anyk, adalatly, kanunly döwlet urulmaly. Şonuň üçin ynanyň ýaşamagy maksat sen arkynam ýaşap bilýän, erteki günüňem kesitli. Arkyn tulgulanman, harsurman, hemme zadyň ýa gow berja ediligi durmuş bolýar. Ine şu durmuşa barmaly. Günne harsurup, ay men pullary ýygnap çağırma oýjaklar, çağırlaňam ýa-ni nyrhy bar, çağırlaňam rızkyly bar, hemme zadyň rızkyly bar, hökümet şonu berja edip kanun esasyna durundurup akıdyp durmaly. Hökümete gelen adamlar parhowçylyk edip özüň bähwidi üçin diňe öz maşgalatyna işlemeli. Hökümete gelen adam hökümetin önünde borçly, halkyň önünde borçly, on borçlary bar. Konkretne borçlary bar, kanun esasyna onu berja edip hyzmat etmeli halka. Ine şu ýaly döwlet urmaly. O bir erteki däl, şu döwletlerde ýaşap ýördi. Näme? Türkmenistan näme şuňa edenok, Türkmenistan hiç kim kanunlary berja edenok. Bizim özümüz para verip çözýär meselemi. Ine şu zatlardan bar. Gelin bizim temamyza gaýtyp gelelim. Ine bize gelen maglumatlar boýunça da Daşol welaýatyna, Lewap welaýatyna adamlar öňe çykdylar. Şöyle avtobus sürýän adamlar ine protest etdiler. Şöyle dünýä bazaryna işleýän adamlar çykyp protest etdiler. Ine ona garşy MHM işgärleri uly görüş alyp barýar. Hatda ine Daşoldan maglumatlar da Lewapdan geldi. Ine meniň suratym dewlet topary diýip ýa-ni suratlarym şöyle asalyp şu adama fersat bolun, şu adam terrorist, bizim hökümeti aljak, basıp aljak bolýar. Bizim Türkmenistanymyzy ýa-ni bozjak bolýar, zat edýär. Hökümet işgärleriň ýolbaşçylary öz işgärlerini çağırıp Gurbanowy seyretmeň, aktivistlere seyretmeň, YouTube görmeň, YouTube görseňiz soto telefonuňyzy alyp bilersek sizi MHM alyp giderler. Biz özümüz satar edip gorkutup başladylar. O diýmek MHM ýa-ni agentleri hökümetiň ýolbaşçylaryny gysyp şuraya ýa işden gitmeli şol adamlar ýa şular ittirip boş edýär. Görüş ýa-ni diktaturaga garşy görüş gyzyşyp başlady. Hakyky finale gelip başlady. Şondan MHM soňky
variantlara, soňky schemalaryň, soňky metodlaryň buňup başlady. Şoň üçin o biz durmaz. Üns berseniz gününden ýöne güçlükli oturan görüşler. Biz durmaz. Sebäbi bizim adatlygymyz, bizim adaletli durmuşymyz bizim öňümizde has ýakyn ýagdaýda dur. Bizim mümkinçiligimiz häzir gatul. Şoň üçin hormatly watandaşlar, siz saklarlar, siz basış ederler, ol diktatura görüşüni bolýan zatlar. Mertçe çydap ümitmen, başga wat ýok. Gelin indi şu Ýewropadaky agentler ya MHM agentlaryň işleşi bardy. Şuraya töhmet tehnologiýa nähili ulanýanlar bardy, ses geçelim. Ine mysal hökmünde biz sirdeli. Men Kakmat Kıdyrova agent diýemok, ýöne şuň alyp barýan siýasatyny analiz edip geçeli. Şuraya Kakmat Kıdyrov ýaly başga adamlar bar. Hökman Kakmat Kıdyrov diňe özü edýär şuny diýip bolanok. Biz şunu gitmeli. Şoň üçin birini tutup analiz edýär we şu zatlar analiz edilen zatlar beýleki adamlara kömek bolar, bizim halkymyza gözüni açar diýip şonu analiz edelim. Dedim. Ýewropadaky özüne men siýasatçy diýip atlandyrýan, ýöne hakykatdan yalançy we töhmetçi Kıdyrov diýen adamyň ulanýan töhmet tehnologiýasyny seredip geçelim. Men iki karakteristik bereyim Kakmat Kıdyrova. Kakmat Kıdyrov öz çykyşlarynda öz kellesindäki fantaziýalaryny ulan bolmadyk zatlar bolany getirjek bolup, yalan sözläp halkymyza öz kanalyna tomoşa urkuzip, özüne siýasat hökmünde gürkezýär. Ol adama öz-özüne men Türkmenistanyň Jirinovskysy diýär. Jirinovski olan bir çykyşlar edenle onun arkasyna partiýa bar, partiýaň meýilnamasy bar, strategiýasy bar, maksady bar, taktikasy bar, adamlary bar. O meýilnama edilenle ýa hökümet bilen işläp, käwat garşylyk edip, käwat hökümetiň rupry bolup, ýa on bir bütün sistemasy bar. Ýöne Kakmat Kıdyrov Jirinovski diýip hatap etip bolmaz. Indi Kıdyrowyň töhmet tehnologiýalaryny analiz etmekkä gelin birinji siýasatçy kim bolýar? Näme üçin onu siýasatçy diýerler diýip şol kesitlenişe seredip geçelim. Ine Wikipediýany alaryň. Ýene ensiklopediýa geleýin. Ya ensiklopediýada adamlar, ekspertler suwd edip kesitlen zady bar. Gelin şonu ulanyň. Siýasatçy bolanlar, siýasy işler bilen meşgul bolan adam ya da siýasy proseslere täsir edip bilýän adam. Siýasatçylar siýasy partiýalaryň ýolbaşçylary bolup bilerler. Siýasatçy bolmak üçin seniň anyk pozisiýaň bolmaly, seniň maksadyň bolmaly. Şol maksatlara ýetmek üçin strategiýaň, taktikaň bolmaly. Ýöne bloger hökmünde çykyş edip hemmelere bolsa söýüp, töhmet atyp, özüň görüp hatap etmek, ol adam siýasatçy diýemkä diýip pikir edýär. Egerde men näde olup pikir edýän bolsam, öz kommentariýama ýazam. Mümkin siz menden şu mesele akyllyrak seredýär. Gelin indi Kıdyrova seredelim, şu beýan edilen siýasatçy kategoriýasyna girýärmi ýa-da giremär. Elbetde Kakmat Kıdyrov şu kategoriýa, siýasatçy kategoriýasyna girenok. Düýbünden. Näme men size düşündireyim. Günne uğurlaryny çalyşyp, yalan maglumatlar berip, töhmet atyp, hemme opozisiýonlara bir-birden töhmet atyp gören adam siýasaty bilmän soň, onuň näme diýini düýbünden düşünmän soň, bloger işini alyp barýan ýöneki töhmetçi. Ine şu kategoriýa ine Kakmat Kıdyrov diýär. Hiç kim Kıdyrov bilen birleşesi girenok ola bir. Ýanyna oturup gürleşesi girenok. Men size şunu suwd edeyim näme? Seredin. Şu Kıdyrowyň döwletli toparny alaýda da maňa aýdýan käbir yalan sözlerini men analiz edip geçeýin. Onu yalan aýdýan ýa sözler köp ýöne käbilenek görýär. Beýleki adamlar aýdan zatlaryny seçýärler. Ine Kıdyrov döwletini men açdym, hemme zady men etdim. Ine men bolmasam döwlete ýürenok diýär. Gelin şuna seredip geçelim. Şol soragyň hakykatyny men açmaly bolýan sen wagty geldi, şuňa çeldi men imsiňerdim başga zatlar bilen meşgul bolup, wagtym bolmady jogap bermeli. Ýöne häzir indi gün Kakmat Kıdyrov töhmedi köpden köp ulanyp gelýär, men jogap bermeli mejburçylyk. Dedim. Kakmat Kıdyrov hemmeleri söýüp hiç bilen ýanky birleşip bilmän bir
27 ýyldan bäri işläp gelen politika ýüzlendi. Sizin alyp barýan işiňizi men gowurýan sistemaly meni öwredin. Ol adamam sana men kömek edilmem ýöne bir adamma ine şoň bilen birleşen, şonu ırk bilsen, ine şol düýpli meselen çöp bilen bolan şoň bilen gürleşdik, ýani maňa tarap ýördi. Men onu özüm öwüp aýdama, ine şo sebäpli ol maňa jaň edip 3 ay haýyş etdi. Goşulun Murat Kılıçoviç şu mesela goşulun işleri bolmasa bolmaz. Bizim vatanımız da deyip. Men öňüm o pikirler bardy. Men analiz et gördüm. Hawa kakına Hıdyr'ı tanamadım. YouTube'larda görýärdim bir gahrmanyga men berdi. Ýani hakykat aýdan adamy min ziyadi. Men bu işlere goşulmasam hiç ile apaýsanýarlar tanamam soň. Şoň üçin o ynanyp ýani bolýa diýip ahir soňuna aýtdym. Ine şunu beren teklifini men ýedim bolýa. Biz görüşeli ýöne sen planyň näme? Ne plan var, ne strategiýa var, ne taktika, ne maksat. Dine ine biz Berdimuhammedow garşy diktatura garşy görüşme. Boldy. Ýöne o görüşmeli maksadam da. Birinji maksat näme bolmaly? Maksat Türkmenistany kanun ýawabyna salyp Türkmenistanyň ötüşini demokratiýa tarap urutmak. Ol maksat bolup biler. Türkmenistanyň halkyna bakly durmuş bermek ol maksat bolup biler. Ýöne bir adama garşy görüşmek o maksat da. Ol şu maksatdan gelip çykýan strategiýa. Men onu düşündürdim. Onun için biz maksat koymaly. Onu koymak için ine men Hıdyrov bir ýaly görüşdi ulanýan strategik management, taktik management, operatif management, funksional management, marketing management, personal management, account management, innovatsion management. Maksat keskitleniş usullerini bilmän soň onuň bilen işlemek gaty kyn boldy. Şoň üçin men hemme programmalary, hemme maksatlary keskitler, onuň strategiýasyny keskitler, taktikasyny keskitler, aktivist çağda açyp, ýani şul programmalarda syýasy bölügini, ykdysady bölügini, sosial bölüklerini keskitläp goýup, hemme zat planlaşdyryp, plany goýdum. Gaty berenip, şul adam, ýani bolýa agam sen et men arkamda diýip hereket başladyk. Şoň üçin şu meselede Kakrat Hıdyr'ın ne ideýasy boldy, ne mümkinçiligi, ne biz ýaly okuwlary, ýani Ýewropada okap bilimleri boldy. Onun üçin eger sen bilimiň bolmasa, ideýaň bolmasa sen bu zatlar edilen ol. Ol anykla. Ine şonu keskitläp goýup, aktivist çağda açyp, adminleri ýygnap, adamlar ýygnap, keskitläp işe başlady. İşe başlanda Kakrat Hıdyr'ın ne aksa ideýasyny berdi, ne bizi gollap öňe çykdy. Diňe gyrada durup, ýani hatda bizim Türkmen halky dewlete kanalyna çykyş etmän, öz kanalyna çykyş edip, ýani işler dowam etdi. Hawa golýan. Prokuror göz bilen seredip, bir zat bolsa o ýerde hop görüp, çekilip, gyrada durup, hemme zat men etdim diýmek. Menin pikirimçe gaty geňer. Elbetde meýnamalarda gurulan strategiýada ol diňe ýerini ýetirji boldy. Sebäbi ol ideýasy syzy adam. Onun üçin strategiýasyny başla. Men efiri almaly adamlaryň berli. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum Farhat. Bizim halkymyz bilen salamlaşyn. Men oňsoň öz çykyşymy dowam edende size söz berjek. Ahmet Baran. Sesiniz eşitilenmi? Bizim vatandaşlarımız bilen salamlaşynda, oňsoň men öz ýani prezentasiýamy dowam edeýin, oňsoň size de söz berelim. Salam Murat, salam ýyleşler gatnaşyjylar, hem gadarly ýyleşler, hem meňde aşamyz haýyrly bolsun. Menem işden gelip ýetişdim, biraz gijaň alym aýyplaşmam. Hormatly vatandaşlar, bizim giç başladyk şu efiri, men ýetişmedim dogrymy aýdaýyn. Başlanýar, öňünden başlamak bolýar. Ýene gaýdyp gelelim. DWT'nin maksadyny, strategiýasyny, taktikasyny, aktivist çap, DWT YouTube kanaly, DWT'nin geçen aksa we beýleki zatlary goşandy bolmady. Ne de ideýa berdi. Ne şoň üçin hemme zada şu prokuror gözi bilen seredip, özüni gorap gyrada durdy. Bunu biz aktivistler bilen biletdik, hemme.
Hemme da prokuror hükmüne seredip hemme edilýän zatlardan gorkup, çekinip, gyrada durup, kä wagt bizi gollap, kä wagt ýa-ni gyrada durup seredip, ay men öňüm aýtdym size bolmaz zat diýip biz ýyklan wagty, biz öňe düşen wagty bizim bilen ýa-ni ýeňişleri paýlaşyp, ne şu ýaly adam hükmünden özüne ýygaly. Men ine Amerika gidende, Türkiýe gidende, Wiener gidende, ýa-ni gitme seni öldürürler. Sana da bir zat bolaýsa, ine hemme zat durur, devlete durur. Murat gitme diýip agam köp haýyş etdi. Men şondan da gitdim. Hawa risk boldy, koronavirus riski boldy, hakykatdan ýa-ni beýle krisler boldy, geçirip geldik. Ine janda. Şu ýaly özüni gorap gyrda duran adam hemme zat men gurunadym, men etdim diýmek meniň üçin gatyn. Hatta biz Türkmen halkı kanalına da çıkış edilmezde, bizim çıkışlarımızda yani öyle çıkış edilmez. Dine Zoom protest olanına gelýärdi ya da ulu gepleşikler olanına gelýärdi. Inni men gynanç bilen belläp geçetim elýär. DWT'nin awraýyny hydyr hemme ýerde ýykyp geldi. Gynatap. Hemme adamlar toporlar bilen bolsa bolmasa skandal turdup, söýüşüp men muň arkasyna durup, şol adamlar maňa jaň edip, oňa ard edip, men olary küçüşdirip, sağladım. Ondan ýene get diýýärdim. Kakmyrat beýtmem. Siýaset beýle edilmede DWT'nin awayny gaçýaňyz bir. Ikinji men 60% wagtym şoňa gidýär. DWT'nin arkamda hemme zatlary ýa-ni nimetmek. Mysal üçin Türkiýe wagt gelipdir, şo ýerde bir bolan maskarçylygy 6 aýlap maňa Atajan Kalandarov ve beýleki şol ýanynaky aktivistler, öňkü aktivistler, ýaş studentler jaň edip, Murada goşulma, şundan git zat diýip, olar köşüşdirinçem 6 aý wagt aldy. Inanam. Olar hat ýazjak boldy, aňyry berip haýyş edip, zordan saklady. O ýerde bolan maskarçylygy men aýtjak käteberdi. Men o zatlar goşulmak. Inni mysal üçin Juma tapara ekstremist diýip, ýene orlar diýip, bir gerek değil, iki gerek değil, üç gerek çıkış edip, onu töhmet atıp, abi, näme bu? Maňa rozmat jaň edýär, maskçy saýýar, son ol hiç düşür ýerler şulardan näme onu köşeşdik, moda ýene düşünýär. Inniden ýa-ni adamlar söýsem, men gidýän dewletden ine özüm galyp, özüm etdik. Onu zordan ýa-ni uğruna goýup, şuň imidjini çalyşak bolup, şunu düşündüm. Sen imidjini çalyşmaly. Öňkü skandali Jirinovski'dan hakyky siýasatçy bolmaly. Onun üçin sen çıkışlaryny men bilen saglysawat edýän. Oň çıkışlaryny düşünüp berýärdim. Argumentler näme bolmaly? Berdim Muhammedowdan çepe saga gitme. Vatan programmalaryny terip şo ýerde gaty köp informasiýa we analiz edip halky düşündirip, şunu beýan edip berdi, çögüp berdi. Düşünmeden aýt men ham kömegden diýip, ne şey urukdurdum. Bir ýylla öz skandalist imidjini çalyşyp, normal imidje geçip başlady. Ahir bir gün çydamaň ýa-ni bu ýene de tökmede başlaganda men aýtdym, inni boldy, menini şu maskarçylyk goşulasyn gelenek. Sen özüň ýöre, sen DWT'nin içinde ýöre bir aptalla, prawy krilo, lewy krilo alda ýöre, islemeseň ine çık git, ýa isleseň ine men gideýin, menin bir boşadyň şundan men bizar boldum. Ne sport ýapyp bilýän, ne başga ýurtlara gidip turmuş berip bilýän, ne maşgalany serip bilýän, maň gerekki. Diňe çykdyjy ýek özüne boldy. Hatta DWT'ni açamda şoň adamdan çykdyjynyň özüni töledim. Hemme dokumentlerini edip, hemme zatlar özüne. Hatlara bir hat ýazyp gören adamda näçe haýyş etdim. Bir haýyş eden adam bitirdi. Türkmenistanyň konstitusiýasyny sen prokuror, sen jurist, gowy çeýnäp ber adamlar diýsem, onam aýdym edip zordan etdirdim. Şo ýaly kyn administrativ soralar, juridik soralarynda gaty kyn mesele şoňda. Sebebi oň podgotowkasy güýçlü. Ine şu zatlar belläp geçmeli gynansa. Şoň üçin ine şu ýaly haçanla men etdim diýse, bir men gaty ýene şu fakt. Türkmenistanyň demokratik giňeşinde başlanyş ýylyna skandallar turdup, DWT'nin awayny açyldy. Hemme Türkmenistanyň demokratik giňeşine adamlar maňa ýüzürdi. Men olardan bagşlama sonra bolýar diýip ýene de uruluşdum şoňa. Bolho goý bolsun. Baran ýerine skandal ýokdy. O ýerde ýaňy üçdük, o ýerde näme pretensiýa bar bir-birimize. Ýaňy gepler başlaşdyk. Ýa-ni hiç kim töhmet etmeler,
düşünmedik zatlar şu yolda çözmeliyip aydıllah o bundan metal ne var? Umuman hiç şunu yankı bir uğra salıp bilmedim. Men ne bu ne? Men şu işe şunun girdim. Boynadım ama şunun için şu meselede şu yani. Soňky edebem yankı çağda yirip Türkmenistan'daki adamları yüzlerini açmalı. Çağda gelen adam yüzünü, familiyasını açmalı. Yankı kılıp turdup, ona adminler gorlap, yankı devletten giden adminler gorlap bunu halkın üstüne yankı naýjan etdi, aktivistler üstüne. Olur maňa hat ýa-da göni. Murada biz Türkmenistan'a biz näýil adamymyzy açaly, näýil yüzümüzi açaly. Doğrudan biz olaryň garantiýasyny berdilermi Türkmenistan'a? Näýil biz talap edip? Men düşündürdüm. Erteki gün ýene-de hemme aýplar maňa gelýär. Sen ýene bular dawat edýän, beýdýän, sen aktivist çatda hemme gatnaşyp bilýär. MHM-de var, polisama, ministrlerama, beýliklerama hemmesi var. Onu bilip bolanok kim? Erkek diýip ýa-da aýal maşgalamy, erkek mi bellisi ýok. Şonuň üçin şu dawada da adamlar bilen, adminler bilen gürleşip 5-10 gerek günne jaň edip manipulasiýa edip döwlet adama gitdi. Devlete ondan kiçelmedi, peselmedi, gowşamady. Gaýtyp men öz ogulyna goýberdym. Bir durmuşdyň. Täze komanda goýup gitdik. Tüwelemi häzir ýaman ol işle adminler men gatşap hakyky halk bilen işläp başladylar. Hakyky halkyň ynamyny döretip başladylar. Hakyky üstünlükler gidip başlady. Türkmenistanyň içinde bir daşynma. Hakyky hemme aktivistler devlete topar bilen işleşip ynamyny döretdiler. Biz öňkü ýaly ýa bular tanqid edip bular garşy görüşüm. Öňkü görüşüm ýok. Şu Kakmat Hıdyrov gitden bolan hemme durmuşdy. Şonuň üçin jemläp aýtsam, ine Kakmat Hıdyrowyň dewlete eden wady ulgatda, howa eden zatlar bar, onan belläp geçmeli. Ýöne bir esasy bolup, ideýa berip, ýani hemme zatlar eden adama düýünler. Men onu tanqidlap aýdamok, men şu hakykata aýtmaly boldum, sebäbi bir näçe wagtdan bäri diňe devlete toparny tökmelik gelýär. Ol hususy karakteristikasyna men işimem ýok, ýa goşulamak. Ýöne bir şuň käbir tanqidlaryny ýene belläp geçmek bolýar. Birinji, şuň tanqidi näçe men garnaşlaryň üstüne MHM basyş edýär, ine Gurbanow ka basyş edýär. Gurbanow maşgalatyna basyşlar edýärler, etdiler, gidibemdi. Gurbanow maşgalatyna 150 adamy işten aýrdylar, dukanlaryny ýapdylar, basyşlar edýärler, etdiler hem olar merçe oturanlar. Merçe çekip men ejemi 3 ay 4 ay MHM gatnadyp günne kenep etdiler. 86 ýaşyndaky ejem gaty merçe oturanlar. Mundan beter men ine 2 sany garnaşym 20 ýaşyl görmedik garnaşym. Men ena tamy 16 ýyl görmedim. O dogun garnaşlarymy 20 ýaşyl görmedim. Şolaryň dukanlaryny ýakyp ikisi hökümet edarda işleýärdi. Olaryň gaz sistemasyna raznaraboç bolup işleýärdi. Gazçy. Olary işden aýdylar. Olaryň bir uly ýitiren zady ýa beýerde aýrysalar başga ýerde batrak bolup işlerler, näme? Beýerde de batrak bolýar. Az pul işleýär, anlady da işlerler tapap ýok. Gaýtyp olaryň ýagdaýy gowlaşdy. Şu ýagda bolup geçýär, şoň üçin gelin sert geçirin Kakmat Hıdyrowyň maşgalatyna nähili basyşlar edildi. Muhammed diýen dogany Şatlyk Şyhyp bilen bile dost bolup eýýän bir näçe video ýapdylar. Şo ýerde videoda Muhammed dogany düşündirýär, ine sen şunu eden soň men halk sirany oklat diýip. O näme beýle? Näçe meniň garnaşlarymy, hemme aktivistleriň garnaşlaryny, Farhadyň garnaşlaryny, Akbel Saparaň garnaşlaryny halk fiýilýär. Şu Kakmat Hıdyrowyň garnaşy dogany Muhammedi hiç kim sirany. Mümkin başga problem bardyr. Mümkin ol 10 ýyldan bäri işlemän soň aýal ýa-da taşlap gidenler. Ol Şatlyk Şyhyp bilen reportajlar ýapyp dost bolup, men ejeme jaň edip, ine Kakmat siziň Murat ogluňyz üstünden pasilki berdi, biz baryp alyp gaýtjak diýip, şoluň ýa makinasiýaga goşulan soň muny daşyna halk fiýilýär, mümkin başga datdyr. Hany basyşlar? Kimi basdylar? Bir sany aktivistin garnaşyny türmäge basylan ýok. Sizinki basylar ýaly.
Serdar Berdimuhamedov bardy Angliya, Boris Johnson bilen gürleşdi, men bardy. Siz näme urgun edýär? Siz ölüp bir ýyldan öň şöyle u berişärmi? Ölüp 6 ay mundan ozal pasport almaňyz. O Boris Johnson sizin bilen näme iş bolsun? Ya siz näme? Lidiruş yapasan ýa-da ya siz näme? Bir töhmetçi bloger boldy. Men şu zatlary düşünem ok. Indi ladna bu argumentdan aýraly. Partizan uruşy. Ine partizan uruş strategiýany alyp barýar. Ine men DVT topory, toporun adından DVT aktivistleriň strategiýasyny, maksatlaryny, şonuň planlaryny, şonuň ýa-ni pikirlerini alyp barýar. Biz her wagt protestler çağırýar. Men protest Amerikada, Houston'a gittim, Washington'a gittim, New York'a gittim, İstanbul'a gittim. Özüm Jeneva'da bir geçip geldim. 2 kere protesti. Ukrayna'ya gidip protest geçirmeyene adamları toplap başladım. Sen niye gittin partizançılık etmeyene? Näçe adamları çağıryan özümü daşından tomoşçu bloger bolup dursun. Näçe siz gideňiz şoýra, şolar bilen bir hatarda görkezip misal hükmünde ine özüm men şu ýerde barakanda diýip edem. Sizin näp görseňiz, küçük sıçancık yol bolsun hamlayıp ekranyň öňüne bir gör bolýar. Näçe şonu edem bu? Şu ýan soralar bar. Şonuň üçin Kakmat Kıdyrov masalat halk dinleýär, analiz edýär we baha berýär. Şonuň üçin bir zat strategiýa gurýarmy? Onu sizin maksadyňyz bolmaly. Maksat şu maksady ýerine ýetirmek üçin strategiýa, onu şu strategiýany ýerine ýetirmek üçin kiçik detallar etmek üçin taktika. Onun daşyndan köp tahtlar bar. Innovatsiýonly menejment, täze sistemalara girmek, onun daşyndan marketing analizi bar, marketing menejment bar. Hemme daatlar kekitlep, hemme daatları identifikasiýa etmek. Bir topar daatlar bar. O daatlar bilmek üçin size kyn. Elbetde ne komandaňyz ugurly, ne özüňiz ugurly. Men düşünýär, şoň üçin sizi men şol görüşýäne garşy komandadan bu tarafa çağırýan, görüşýän adamlar goşulyp öz ukyýyňyza görä görüşmeňizi çağırýar. Men sizi tanqid etmek üçin çykamak, tanqid etjek bolsam, masgaranyzy bererdim. Bir topar daatları edip, ýene suwda akydyp jogap berýän çağırýar. Indi şu ýaly hereketler sizi awra bermeýär. Siz DVT toparyna işläp, şu daatları görüp, öwrenip, siz başgaça işlemek. Men pikirimçe. Şonuň üçin ine men gyýyska çykyşymy oturdum. Bu ýaly aýdyp dursaň mysallar köp. Ýöne biz eger jogap bermesek o zat dogry diýilýän zat ýok. Şoň üçin men indi şu mesele boýunça töhmet tehnologiýa boýunça ine Ahmet Aparaga söz berýän Ahmet Aparaga. Ine şu meseleni serdip geçelim bir Hökman Kakmat Kıdyrowy ýanky ýok etmek üçin ýa-da şunu siýasat meýdançadan aýyrmak üçin näle şunu diýen ýangyşlyklary beýlikleri etmediýär misal bolarýar we şu adamy ýene-de görüş meýdanyna getirmek üçin analiz edýär. Sizin pikiriňiz näme? Şu soralardy. Sesini de eşitilemem. Başlam, açtım. Men umuman Kakmat Kıdyrov diýilen adamyny tanamak. Hiç wagt tanamadım ben başga wagtda ýa bir ýerde onu gören adamym däl. Mundan bar haçan şu näme gitmedinden öň 2019 ýyl ýa-da 20-nji ýylmydy şol gideni näme barda İstanbul'a. Şu İstanbul'a gitmedinden göni bir 3 ay töwerüm maňa Moskwadan bir öňden bir käwat salamlaşyp ýören bir oğlan Türkmenistanyň ýetdi. Welse paraga sizin diýdi kanalyňyz uly. O wagtlar bizim 33 000 gowrak abonentimiz bardy. Öňkü köne radio kanalyny Erkin Türkmenistan ýapylmaka. Sizin gaty tomoşçylaryňyz kän diýdi. Bir täze oğlan çykdy. Angliýada ýaşaýanmış nimaljak bolup, oturmaljak bolup. Kakmat Kıdyrov diýerler, şol bir çykyş edýär diýdi, bir nime oýdy, rolik goýdy. Rejimiň garşysyna çykyş edýär, şol bir kanalyny bir il tanadar ýaly, ile tanada aýsanlyk diýdi, ile görür ýaly. Şu wagt diýdi,
rol koyya bolin idi bir 5-6 tane adam görüyor onun kendine. Onun bizim näme öňden görüşip gelen adam bolan bir adam gelse peýda diýip hata edýärse, biz mundan umyt edýäs şu diňe gowy görüşjiler, gowy şu görüşme ukuyp adamlar geler, hemen bizim görüşimiz tiýdirek netije berer. Biz şu görüş ýaman türkmen halkyny ezersek oturan türkmen halkyny azad edip biler tiýdirek diýip hemişe bil aňyrdan kim gelse de sen kim, näme işledin bir adam karşılığını biljek bolup, ýa bolmasa bir sırrını biljek bolup anırsın sorap durum yok da ondan başarsak kömek edýäs. Ay galanny wagt gerer, özü bildirer, bize de halkada diýip. Kakamrat Kadirov meselesinde de şolorun yüz tutandan men aýtdym. Elbette bir nime ders diýdim men onun kanalın nimesini goýaryn, kanalyna çelgini link goýaryn, ýöne özü bir diýdim hat ýazsyn, bir ruhsat bersin bize diýdim. Biz ruhsatsyz diýdim çykaryp goýsak, bolam diýdim soň bize men kanalymda ruhsatsız siz nime dipsiňiz? Erkin Türkmenistany ýyle ýaýypsyňyz diýse biz üçin bu bolmaz diýdim de. Öýde bir diýdim, men adresim, nime diýdim. Habarlaşdym diýdim. Onun Kakamrat Kadirov menden habarlaşdy. Salamlaşdy. Adam ýaly salam aleykum diýip onun salam aleykum agam diýip onun şunlar salamlaşdy. Onun gürleşdik bir hili ay bir nime gep gurrumy erwetde biraz nimerak diýmesen ýa-ni hukuk majrak gurulýar diýmesen bir erwetde onun men nidir rady diýdi, men nimeseňiz, men kanalymy şu goýan roliklerimi siz diýdi bir raskrutit etseňiz diýdi. Şonu ýyle getirseňiz men çykyş etjek diýdi şunlar bloger höküminde. Menim bolýar diýdim. Ýöne diýdim biz sen bir soňky 2 sany rolüňden bir gysgaldyk bir nime ýasap bir kiçiňrek bir üniversitet nime ýasap diýdim. Goýars diýdim sebäbi sen arasynda o temadan o tema kän bökýän ekeniň diýdim. Şo bir temany alyp her gepleşinde bir temany gowy edip şeýnesem, şonu analiz etsem gowy bolar diýdim. Onun bolýa geljekde öwrünür diýdi. Onun bizim onun şu öýde ruhsat beren soň allykda muň nimesini şeýtraga den bizim montajörümüz, operatorymyz işledi. 2 rolünden bir gysgaçyk bir üniversitemiň kadýanyna bir nimesini ýasadyk, rolik ýasadyk da onu men giriş ýazdym. Onu şeýtirben çykardyk many. Şeýdik many 33 miňlik auditoriýam öňüne goýduk, täze kanal açyldy, naşonal täze bir görüşçi gelip boşuldy diýip. Onun bir 2-3 ay şeýle gepleşdirdik. Jaň edýärdi, günnüň naşa diýen ýaly onun o gepleşýär. Men o wagtlar hiç bir kän bir häzirki ýalyk bir yaramaz nime ösüp geçirdiýen menne pikir döremedi şu wagtlar. Ay näme ýaşy umyt edilýärdi aňyrdan gelen adamdan. Adam paket şu ýaşy umyt edýär başga näme. Onun şeýtirip gepleşdi. Onun birden bir maňa bir gün jaň etdi. Men nidi İstanbul'da diýdi. İstanbul'da menim hayran alym, näme üçin bardym İstanbul'a? Ay men nidi şeýle partiýa ýaşak diýdi. Partiýa ýaşak naşonal. Onun öwren gowy pikir diýdi. Onun aýtdy şunlar bir lokal allyk diýdi bir nime jaý, bir nime konferens geçirmek üçin. Men nidi hem olunur kömek edip ýör ýygnanýas diýdi häzir bir näçe wagtdan bir şu wagt bir 2 saat öňünden jaň etdi. Näme ne diýdi biz diýdi şurada geçirecek näme 2 tane adamdan haýyş etdim diýdi şu oğlunun öňüne şu konferensiýa başlananyna çykyş edýäňiz WhatsApp bilen video çykyş etseňiz bir diýdi Hananow bir siz diýdi ikiňiz çykyş etseňiz şonu men anonsir etdik diýdi şonu menem bolýar diýdim bolýar oňar ýaşy niýetlen nimeden ortaň men gelip çykyş ederim. Onu ne şu jaň etmeli wagty jaň edenok onu men binzer bolup başladym. Menem bir yarım saat öňünden taýin bolup oturdum. Şu Ýunanýan oğlun gyýlan öňüne çykyş edýin. Ne Kakamrat Kadirov Londondan barıpdyr. Şuňa bir bilelikde partiýa urmak çekeniňiz. Men şoňa ak ýolar diýenlik men çykyş edýin diýdim. Kynçylyklardan gorkma, adam kynçylyklardan gorkmaly, ýeňip geçmeli, şonu tejribe galanmaly. Onun jaň gelenok, onun men ahyrynda özüm etdim jaňda. Mun ýaşmy belki galandyr şu wagt. Onun
Kakamrat dedim, can gelenok ömrağının aydarını gittim dedim. Biz deydi başaga yine üstümüze polis döküldü deydi. Üstümüze polis döküldü häzir deydi, biri konferansiya tutada geçirden oklar qadağan etdiler. Häzirna biri hiç yol veren oklar deydi. Oğlunun deydi gelenler var deydi, gelmedikleri var, gelmediklerine de aidiyat deydi, gelmeyen häzir bu taýda biri polis taşımylarly deydi. Eger deydi şunu çözmek başarsa men can ederim deydi. Onu menin bolya dedim. Bolya dedim, ýöne gaty binjak boldum. Bir de aydın dedim, näme bir kynçylygynız bolsa biz gepleşip edeli, Erkin Türkmenistanyň sizin ýagdaýyňyzy habar berip durýar dedim. Şeýdip aýdyşym ýaly onuň habaram berdik dedi. Olar o gün geçirtmediler. Tutuluşyk bolupdyr. Onuň oğlunun käbiri, öňden tanış oğlunun käbiri maňa can edip aýtdylar. Kakamrat Hıdyrov ödünliydi, provokator ýalap bardy diýdi. O polisler hiç onu elini toglamak ýalam ýokdy. Bizi ýabyr gaty gyssamak ýalam ýokdy. Olaň aýdan daty ine bir de şunlar bir iyi berdiler. Polis nimen taýda geçirmek bolanok bugün polis nimesine barmaly. Ona şu taýda bir formal belli desidi ýerine goý berer diýdi bolyn. Kakamrat Hıdyrow polislere ýapyşyp ýa-da olar olaň diýen etmän şey bir ödün provokator ýaly provokasiýon neme alyp bardy diýdi. Onu menem ona Ömer Mandyr diýdim de öz ýanymdan. Ömer Mandyr o taýda sebäbi Kakamrat Hıdyrow Londonyň baran adam. Olu ýeru içine de onu goý bererler ýygyna. Ýöne o taýda Türkiýedäki bizim illeşlenmediň ýagdaýyna yarama täsir etmek mümkin diýip şeýle pikir etdim. Ýöne men efirde bolatlar aýtmadym sebäbi Kakamrada men o wagtlar garaýşym boldy da. Onuň soň näme boldy? Soň birden bir git ýapyr çykýa, onuň birden bir ýanky başga bir mesele bilen maňa can etdi. Tek şu taýda kaýyny bir şu tuttu, şu nemeden konferens gurnajak günlerden bir bilmedim bir hepde dat geçendir da ýa köpräk geçendir bilemok. Birden can etdi da aýtdy, "Öňde parasyz men diýdi, oğlum Jeneva geldi" diýdi. Şoňa şol diýdi, "Oturmaly şu taýdan siz diýdi, şoňa hat ýazaýsaňyz" diýdi. "Şoňy gollap" diýdi, "Men tanaýan şonu" diýip diýdi, "Şoňa güwa geçip hat ýazsaňyz" diýdi. Adam hukuklaryny goraýjy hem jurnalist hem belli adam hökmüne Türkmen protest hareketine. Ona menim diýdim, Kakamrat diýdim, "Men sen oğlumy tanamak" diýdim. "Sen özüňem ýany tanadym" diýdim. Bir 3 aý boldy tanışanmada diýdim. "Ýeni sen bilen bir duşuk göremek zady demek. Ýöne diýdim, men getiljek bir zatym bar" diýdim. "Men seni tanaýan naşyonal hem bloger hökmüne çykyş edýär" diýip men bir hat ýazaýyn ingliz dilinde diýdim. Onan hem şol haty diýdim, "Oğlum diýdim, şonu görkezip peýdalanmy bilse, peýdalanmy" diýdim. "Ýöne men oğlumy tanaýan diýip biljek geldim. Menden oğlum näme işedik gaýdany bilemek" diýdim. "Ay borsetde" diýdi, "ol atılıpdyr" diýdim, "atyşypdyr" diýdim. Ona men diýdim, "Mümkin" diýdim. Atyşan bolmagy mümkin, atylan bolmagy mümkin. Ýöne oğlum ogurlyk edip gaýdypmy, adam öldürip gaýdypmy, ýa başga bir iş edip gaýdypmy, ýa ejir çekip gaýdypmy, men diýdim, "Bilemok" diýdim. "Men sen oğlumy tanamak. Şoň üçin men diýdim, özüni hormatlaýan bir adam hukuklaryny goraýjy hökmüne tejribeli adam hukuklaryny goraýjy hökmüne diýdim. Men şu iş edibiljek geldim. Sen oğlumy tanaýan diýip men güwa geçibiljek geldim. Ýene de aýdýan bir edek diýdim. Ha, soňam ýazyp iýberdim. İngliz diline hat ýazyp iýberdim. Ine okak gör diýdim. Şu haty diýdim, iýber, peýdalansa diýdim, peýdalansyn diýdim. Onuň bu men öňümde inniki nimäni goýdy. Şerti goýdy. Şunu siz özüňiz iýberin şoň adwokatyna diýdim. Men ondan ýene düşündirdim Kakamrat Hıdyra. "Kakamrat" diýdim. "Düzgün oýunça men şonu edip bilemok" diýdim. Ýene öňe gaýdýan diýdim. "Men sen oğlumy tanamak" diýdim. "Şoň üçin men güwa geçip biljek gel şoňa" diýdim. "Şol diýdim, adwokaty maňa diýdim, soraw iýbersin" diýdim. Ine ors diline zapros diýilýändir diýdim. "Ha, men adresim" diýdim, e-mail adresim. "Şol adwokat diýdim, zapros iýberse" diýdim. "Şonu men iýberip bilýän" diýdim. "Emma men özüm diýdim, şu zapros gelmese, men diýdim, alaq edin şoňa şunu iýberemok, iýberip biljek gel" diýdim. Benim gıýgyryp başlady ýanky birden. Ine men şonu Kakamradyň öň görmedik bir tarapyny gördüm häsiýetini. Ala gıýkyryp başlady. "Он же мой кровинушка, он мой сын. Вы должны дать ему вот такое письмо, поддержку." Gıýgyryp barýar ýanky ala okul. Menem dur diýdim, Kakamrat. Men sana ýene bir ýere gaýdym. "Sen oğlum doğrudur" diýdim. "Sen oğlumdur. Sen diýdim onu gowy görýän, näme şeýle öz oğlumy gowy görýär? Ýöne men sen öz oğlumy gowy görýän" diýip men diýdim, "Oňa güwa geçip bilemok" diýdim. Ana ýene bir ýere gaýdym diýdim. "Şol häzir adwokatyndan zapros gelse men şonu iýberýän şu haty. Gelmese de iýberemok" diýdim. "Bolýa onu men şonu iýberdeýin" diýdi.
Bolýa diýdim. Men garaşýan diýdim. Emma ertedem gelmedi şohat nime zapros, birunam gelmedi, bir hepdedenem gelmedi. Diýmek menem onu arkaýyn boldum. Ay onu öýder şo öňkü ýazyp iberenmi, peýdalanandylar diýip. Ýöne men şo bolup geçen ýagdaý hakynda Hakan Kadyrowyň tutulanyny hakynda şo taýda konferensiýa geçirjek bolanlaryna şolary geçirtmän şuňaly Türk polisiniň Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň konsullugynyň nemesi bilen pitwaty bilen şolara ýol berilmänligi barada New York'a nemeyi verdim. Human Rights Watch'a yürüyte nemeyi verdim, habarı verdim. Yine şular ýaly Hakan Kadyrow şu taýda saklanyny şoň tutulmagynyň ya urulup ýenjilmeginiň öňüne almak gerek diýip şular ýaly haty verdim. Ondan men onuň Hakan Kadyrow'un özüne de ýalňyşmasam iýerendim. Gepim tümmek şondan soň Hakan Kadyrow men bilen arany kesdi. Menem adynam tutmadym. Özüne alyp başyny halamadym. Şu İstanbul'a baryp eden provokasiýon işlerini halamadym. Ýöne men hiç wagt hiç ýerde bu arada çykyşym etmedim. Menden oňal häsiýet ýok. Biri mysal üçin aýdylyp biriniň umyd edemsem, ol bir gelek ýa iki gelek, üç gelek yarma tarapyny görkezse-de men howlugam okşal adamyny bir ile çıkarmaga, bir peçan etmege, mastar etmege. Men pikir edýän şeýle ay adam kemden tejribe toplar düzelerdi. Ýöne Arman Kakamratly meselede bir tersine boldy. Bir yankı ilki hiç şeýle neme ýazmady, maňa Londona soň gaýdyp gelipdir, gaýt edipdir. Hiç şeýle habaram tutmady menden. Gow geldimem diýmedi. Menim işimem ýok, öz işim bilen bolýar. Ondan bir haýokdan bir ýene de öz gepleşiklerini maňa iýber urady. Menem inni gowlum aldy, şoň şunum ay bu adamdan näme bilen bir direktli görüşçi çykaýsa bu bolşy boljak bolsa diýip, muň öz maşgalaty birinji ýerde keni görüşmekden diýip ýanky. Munyň biraz gowrun geçdi umumyň. Şoň şunum iýberýän datlaryny açmadym, görmedim. Onun bir görüp şu men şoňlar çekilendigimi aran üzerinde görüp birden ka men üstümden eňter urady. Biderek atlary. Meni bir deňemesiz adama deňedi, opozisiýada bir halanmayan adama, ikide mene bir adam şolong diýip hayran aldım. Ona ýa sen dün agam diýip çaň edýän adamyna, kömek soran adamyna sözüne, ýagşy sözüne, gollugyna mätäç bolup sana güler ýüz beren seni garşylanan adamyny özüň arany üzüp, özüň talap etmeler zady talap edip ol sen şu talapyny ödäp bilmedi diýen, oňsynyň hapa uymak bolar. Bu türkmençiligi de syganok adam kärçiligi. Netijede gitdiçe beter etdi şu Kakamrat. Inni häzir gelip häzir iki gepleşiginiň birine ýa-da her gepleşigine men üstünden hapa uýýar, gıýbat atýar. Şu taýda men jurnalistim ýazýar günne bir görýän adam bar. Kakamrat Kadyrowyň men yuridiki, hukuk bilim barlygyna düýpli şüphelenýär. Sebebi şol meni halamasa-da şol meni häzir gow görmeýänem bolsa, eger yuridik bilim alan bolsa, şol adam men üstümden hapa guýmanlar. Şol yuridik bilim şoňa ýol bermezdi. Diýmek şu yuridik bilim alany gynansalam bilemok. Ya hakykat der şol. Ya da hakykatan bolsa şo nähil alypdyr yuridik bilimi. O kapmy ya okumanmy? Şol atlar gaty ulu soraw dörýär menne. Onuň bir bana biri hat ýazdy, şonu aýtdy. Bu diýdi, öz wagtynda diýdi, Orsiýetde yuridik fakultetde okap ýörkä, şo taýda başarman, okabilmän bir zatlarda bir bulaşyklar edip, Türkmenistana ýygyny perewod etdirip, şo taýda geçip, şo taýda Türkmenistanyny diplom alypdyr diýdi. Şuň öýden menne uly şüphe deredi. Bu nähili adam Orsiýet okumak üçin Sowet döwründe gaty bir gowy ýerde, şo taýda okap bilmän, başyny çaraman, yuridik bilimi alyp bilmän Türkmenistana geçirdip, tanışyryp, zat edip, bir hili ýollar bilen geçirdip, Türkmenistanyny bir depme halal yuridik diplom alypdyr. Men çakmyçada. Netijede mene şu görüp oturan adammy şu hiç hili yuridik bir taýdan bilim alan adama meňden okşun öz atýan tökmetlerim görkezýär şonu. Tökmetçileri gollamagam görkezýär. Umumyň men Kakamrat Kadyrowdan eden umydum bitmedi. Yerine yetmedi. Şu men uly gynanç bilen şoň üçin şu wakany size gurrun berdim. Men sertdiňleriniz üçin köp sag bolun. Murat men öz berjek gurrumy şu häzirki içinde şu aýtdym, öz aýtjak zatlarymny eger dowam etsem özüm dowam eder. Ya da bir
inimiz neme gerek bersegen bolýar. Perhada. Sen meni işleýänmi Kakamrat? Neme Kakamrat diýen, neme Murat? Kakamratym işleýändir diýip umyt edýän belki ýagşy ata programsy diýerdi. Men şu ýadyr halkyň öňüne çykyp şu hakykat men aýtmagy gurrun görmäge mejbur boldum. Şoň üçin belki şu gurrumy men goýnat bilen berýän gurrumy dinläp bir öz gyzygynyň jylawyndan çeker diýip men umyt edýän. Sebäbi birinji bilen adamyň gatnaşygy gowy gatnaşykdan başlap erwet gatnaşyga ýalmylýar. Onuň egerde şol saý sebäbe görä kimindir biriniň günäsi bilen şol iki adamyň arasy bozulaýanyda ýene-de şonu iş işten geçmäke eger düzeltip bolsa düzeltmeli. Indi Kakamrat Kadyrow belki men şu aýdyp beren gurrumy dinläp bir öz böwrüni dinler, göwrüne geňeşer bir belki beseder şu zatlary. Şu häzirki özüni alyp barşy diňe özüne de ziyan, bize de ziyan, halka da ziyan. Sebäbi näme üçin diýsem, egerde Kakamrat Kadyrow oturup her gününe şu adamyň üstünden Muradyň ýa Dewletäň ýa Gölzaparyň üstünden erkin Türkmenistanyň üstünden hapa uýup otursa bir netijesi gaty erwet bolýar. Ýani biziň umumy protest hereketimiziň hem aýandan atlyşýa ziyan edýär. Ýani Türkmenistanyň halkyň biz aradasyny etmeli, her gününe agyr ýagdaýda oturyp halk. Egerde biz şonu şol aradasy bilen ýaşamaly wagtymyz Türkmenistanyň halkyň çekýän jebri barada günnülük gurrun vermeli wagtymyz, şonu analiz etmeli wagtymyz, şoň gymmatly wagtymyzy mysal üçin aýdaly birek-biregin atýan töhmetlerine garşy durmak üçin sarf etsek, ýaşama mejbur bolsak, onu bir şu töhmet atýan adamyň halkyň garşysyna işleýänini görkezýär. Biziň wagtymyz alýar. Ödüm wagtym sarf edýär, biziň wagtymyz alýar. Eger biljekler, eger özi aý bolýar, men näme demde de pul gadanýan, men gepleşiklerimi görýärler diýen bolsa onu biljekler. Murat, ine men aýtjak zatlarymı aýtdym. Bolýar, bagşlan men şu habarlar we Türkmenistanyň şoň videosyny goýjak bolup, ýani manipulasiýa edip durmalyn, ýalňyşypdyrlar. Mümkin men bir dagda basandyryn şoň üçin ýani bolýar, aýby ýok, aýby efirde de. Ine şu ýerde biz imna töhmet tehnologiýasy bardy gurulmak etmeliler. Bizim hususy ýagdaý, ýani Kadyrowyň hususy ýagdaý bilen işimiz ýok. Sebäbi biz siýasat meýdançasynda şu siýasata etjek diýip halkyň öňüne çykan adamlaryň ýani siýasat tehnologiýasy ýa töhmet tehnologiýasy ýani näme diýenlerini düşündirmeli. Ne şoň üçin biz ýadymyzda bolsa bir gepleşigimizde ulu bir liňe geçirdik. Görüşýänler, hakyky rejim garşy görüşýänler we hakyky ýani görüşýänler şu töhmet atyp görüşýänlere şol görkezmek üçin liňe çekdik. Ine şu Kakamrat Kadyrow öň görüşip gelýän adam şu tarafa geçipdi. Öň ýani DBT toparına bolanda men aýtyp geçdim. Töhmet atyp gelýän adamy iýmizin çalyşyp ýani ýürüýte DBT'ň toparına awra berýär etjek bolup köp synançdym moýun gynansak da diňe skandallar, diňe ýani töhmet çykyşlar drive bolmasa bolanok diýip bir diýen zatlary ol bu alamat däl, ol bir adamı durnukly däligini görýär. Käwagt ýani çykyşynda bir çykyşynda bir pozisiýa ortasyna ikinji pozisiýa, üçüncü soňuna da üçüncü pozisiýa durnukly bir dagda sezip bilmän soň ine şuraya siýasatdan bolanok. Ne şunu şuraya çykyş edýän adamlar bar. Ne Azat Gaýtbaýew, Kakamrat Kadyrow. Men näme şu temany galdyrdym? Ine men özüm siýasatçy däl. Ýöne ýani okuwlar köp oturan soň ýolbaşy bolup 30 ýaşydan bäri işlän soň sen ýalňyşlygyň bolsa gelip ýenmek diýerler sen. Ýüzüňi ýenmek diýerler. Şol ýaly ýani özümi kynçylyklarda zordan çıkarıp öwrenmeli bolýan.
aracın yok. Yolbaşı bolup işlänende bir kampaniýanyň yolbaşy bolup işlänende hökümantyň maksadyň bolunýa, strategiýaň, taktikaň, ýa-ni öz ukyplaryň bolunýan, sen üstüne işleýän ösmeli bolýan. Bolmasa sen kampaniýany Ýewropanyň ösen döwletlerine alyp baryp bilenok. O türkmeniki ýaly para berip işläp bolanok berdi. Bäze hakykatan hem konkurensiýa moşna görüşmeli ukyplaryň. O sen diňe zähmetiň bilen näme? Management ukyplaryň bilen, ýa-ni teoretik ukyplaryň bilen, senin ýa-ni innovasiýan ukyplaryň bilen köp zatlar gözüňde tutulyp hereketler etmeli, başgaça bolanok. Şoň üçin men kampaniýama ýaş bolanlar alýan bilimli Fransaň okuwlaryny oturan informatik ugrundan, management ugrundan häzir bir web management diýip bir täze bir çykan näme bar? Ýa-ni elektronny ýa-da internet meýdançylaryna management. Ine şol adamlaryň bizde işleýär, olardan köp zatlar öwrenýär. Şol ýaly kıyın meselede ine siyasi görüşde de şol ýaly mümkinçilikler biz etmek için yani bilimler almalı. Ne şoň üçin şu siyasi meýdançylygyny ýadyňyzda bolsa biz döretdik. Siyasi meýdançylygyna biz hem aktyorluň yani hakyky şeklini keşfini goýduk. Olar töhmet atman, olaryň edýän hereketlerini analiz edip goýduk. Olaryň arasynda liniýany çek goýduk. Ine şu hereket edýän adamlara töhmet atýarlar diýip yani suud edip goýduk. Inni şu töhmet atylýan adamlardan şu tarafa geçirmek için olary analiz edip, olary yani mümkinçilikler döredip, olary mysallar okup, şu adamlar şu tarafa geçirip, şu görüşen meýdançylygyny giňirtmek. Ine giň görülýände aşağıda diýen kiçik toparlaryň ýolbaşy, ýönükli aktivistler ine şu mesele goşunoklar. Bir-birini töhmet atıp, yani näme edip ýörenoklar, bir-birine jaňydyp derüp çöýýärler şu mesele. Ine bir komentarda ýazýar. Oturup gürleşmelik indi. Oturup gürleşildi. Bir näçe gerek. Bunu näçe işlerce kaçanly gapdylyny atyňyz töhmet gelýär. Hemme adamlar söwüşip zat edip siz şu lotkada oturýarsyňyz, şu lotdan onun renkinin baýdal çalyşýar. Töhmet çok galýar. Men öz durmuşymda hiç kime töhmet atmadym. Awraly hormat koydum adamlara, adamlar maňa hormat koýýar. Bu ýaly maskarçylyk ilk görmek. Şoň üçin şu syýasaty girip, şu zatlar eşitip görüp, gatyn görýän. Biz öýlerimizi kämilleşdirmeli. Biz öýlerimizi azajyk medeniýetleşdirmeli. Ine şoň üçin men ahirete Praga ýapyşýan şu sizin ýa-ni şu medeniýetli gepleşikler alyp barmagana, medeniýetli syýasat alyp barmagana, alyp barmak üçin düşünceleriniz ve berjek maslahatlaryňyz diňe döwete toparna däl, başga adamlara da kömek bolar diýip umyt edýän sebäbi siz dürüjülük işinde şu ýerde şu irwet wakalary beýan edip, bu wakalary beýan edip, onu tapagyny ýa-ni analiz edip, ketkitlep bilýän adam. Biz olar ýaly ukyplarymyz ýok. Ine şoň üçin şu syýasatda syýasat kämilleşdirmek üçin men size jurnalist hökmünde size ýazgıç hökmünde, şahyr hökmünde ýüzlenýän bize şu bilimler berip durun, bize gerek şu bilimler bolmasa biz ýa-ni oppositiony görüşlerle bir töhmetçiler bolup galýar. O bolsa bizim görüşýän adamymyz Berdimuhammedow we onuň sistemasyny güldürýär. Ýene men ýalňyz aýdyp geçdim. Lewapda we Daşowuz vilayetlerinde suratlar goýulypdyr. Ýolbaşçylar öz işgärleriň üstüne işleýärler. Dinlemäň, zat etmäň bizim ýurdumyz ýykjak bolýar, olar görüplerdi. Näme görüpçilik edýär? Biz olardan gowy ýaşaýas. Biz olary şu ýer gowy durmuşy teklip edýär. Biz Türkmenistana söz azatlygy, Türkmenistana hereket azatlygy, Türkmenistana umuman iş azatlygy, umuman isýan adam edip ýani kanun esasına isýan ýurduňa çykyp bilerýär, girip bilerýär, vilayetden geçip sadakalara, toýlara ýa-ni hemme merkeler gatnaşyp, howa epidemiýa hem ýerlerde de bar. Şolar ýaly beýlek döwletlerde ýaly hökümet epidemiýa garşy görüşer ýaly açyk saýlawlar bolar ýaly hemme adamyň den mümkinçilikli bolar ýaly görüşýär, o nähil görüpçilik. Bize ýen gowy ýagdaýda.
Biz şu bizim halkymyzyň edilip duranyny janymyz ýanyp durulmaýan çykyş edip öz pulumuzy goýup wagtymyzy berip maşgalamyzy seretmeýän hemme zadymyzy taşlap hereket etsek o nähir görüpçülik bolýar. Men şoňa hiç düşünemok. Şul aýdýan sözleri aýdýan adam we şonu dinleýän adamlar nähir şonu düşünýär, nähir pikir edýär. Şol ýaly bizim halkymyzyň ýa-ni aň düşünjesi pesmi. Onu beýle diýerim ýalňyş sebäbi. Mysal üçin şul bizim halkymyza şu ýerde pul gazanyp bolýar, şu ýerde biznes kurup bolýar diýsen, onanyň men Ýewropaň mekteplerini, institutlaryny turan adam menden ökdeş olur. Ýöne kanun ezatyna işläp, para bermek, konkurensiýa hasabyna işläp, öz haklaryny gorap, beýlik haklara hormat goýup, beýlik adamlara hormat goýup, töhmet etmän ýürmek diýsen, ol şol adamlary bir doglaga salan ýaly bolýar. Şu pikirdi näýdi pikir edýäňiz, näme etmeli adamlar kellesi aýlanar ýaly we şu ýola ýörer ýaly. Näse soru? Eger soru bana bolsa men jogap berjek bolarym. Siz soru aýdym, akydy. Indi hemme zat alyma bilme bagly. Elbette men dün oňky gepleşiklerimiziň birinde hatda bir çöllü çopanom intelligent bolar diýdim-de, bolup biler diýdim. Eger şu kitap okasa özü bir pek niýetlen ýaşasa diýdim. Şolum intelligent bolup biler, emma aşgadyň orta tarapynda ýaşaýan özüm intelligent segatlaryna girýän adamym nadan bolup biler diýdim. Men ýene bir ýerde şonu gaýtadýan. Adam özüni östürmeli. Mysal üçin aýdaly, men na YouTube'a girip näme diýsem, diýesim gelse şonu diýbilýän, kime tökmet atasym gelse atyp bilýän diýip şoňa gowanmaň adamlar. Şo gowdat däl, şoň ýygy bolar. Sebäbi hiç bir zat bu dünýede nimesi temmisiz geçip gidýän däldir. Kim bolsa bolsun, özüne näçe gowy ýetýän orta ýetsin. Ýöne, eger sen bir biýgüne adam üstüne tökmet atsaň, sen aýal bol, erkek bol, sypmarsan. Ýürügiç, ýa şu dünýäde ýa o dünýäde sen jogabyny berersin. Şoň üçin şonun häzir bolun. Men bir zada begenýän, bizim iýleşmemiň mümkin bir 90% şu zatlara düşünýärem, öz edep ekranını saklaýaram. Şu edep diýilýän zat, edep ekran diýilýän adam gaty uly zatdyr. Şu edep ekran de ekran türkmenden aýdyşy ýaly. Adam hatda bir ýokary derejede sowatly bolmasa da ýene atasyndan bolja terbiýe alan bolsa bir ulyny sylamak, kiçini sylamak, hormatlamak, öz edebini saklamak, adalatly bolmak. Şu adalatsyz ýa-ni özüňilki bir adama bir etmeler iş etdirjek bolup, ol adamam şonu etmese, onun aralmak, öj almak maksady bilen hüjüm etmeler oň üstüne. Şuýny kakamlaryň häzirki görkezýän yaramazlygyna şol. Indi men şuňda ýani Murat sen gürläp oturkan ýazylýan zatlar okuýanna iýleşlerimiziň köpüsi ýem kakamlaryň şu yaramazlygyna düşünipdirler, hem şoňa garşy durýarlar. Şonu ýazarýarlar. Yeptük elbette bizim üstümizden hapa uyanlaran barını Türkmen vatanım deyip nime diýär da, bizim üstümizden hapa uyýar. Ýöne Türkmen vatanım deyip gowy sözleri öňe tutunup yaramaz zatlar ýazsam, ýürügiç öz insabyny jezasyny çekersin bolmadyň diýende. Indi men ýanky soragyma ýene de dolanyp gelen Murat, bizim ösmeli, biz bir ýerde durmalylar. Bizim şu häzirki her günne alyp barýan gepleşiklerimizden bir de iýleşlerimiz bilen has ýakynlaşmaga, bir dialog açmaga mümkinçilik berýär. Iýleşlerimizden ösmeli elbette. Ine şu berilýän soraglary biz başardymyzdan jogap berjek bolýar. Gel şuna mene bir käbir soraglary çykarsan biz şol soraglary jogap berjek bolar. Ine şu soragyň içinde soralar biz nähili görüşmeli, biz näme etmeli? Hawa siz düşünýäňiz, siz bir de ýa-ni ýol okudýaňyz ýöne bu teoretik bolup galýar-da, ýerlerde hereketler nähili bolmaly? Biz ýerlerde garşymyzda bir monster, hökümet, onun ýa-ni emhime gullukları, onun polis gullukları, gazetler, onun ýa-ni prokuratura gullukları bize garşy görüşýär. Biz nähili görüşmeli, biz nähili ýeňmeli
sorak berýärler. Esas sorak şol. Ne şoňa näme jogap berip bolýar? Ahmet apa, sen näme pikir edýäňiz? Öňkü reşikde de biz aýdyp geçdik şuny. Ýöne dine agdybirlik yeterlik dämi kadýan? Seýdiň Belarusiýanyň adamlary agdybyr bolup 200 000 adam çykyp, ýani köşküňle ýörep kruklar berip netije galan bilmediler. Howu netije galandylar. Lukashenko görkezdiler kimdigini. Halkyň inni hiç sanyň öňünde durmaz. Şu ursaňa mençden turjakdygyny görkezdiler ýöne. Ýani zaвершающий ýani netijeli, soňky netijeli herkelini edilmediler. Ine häzir türkmen halky meniň pikirimçe Türkmenistanın içinde bir kör ýaly garankyda aňyr bäri urunjak bolýa, ýani ýol tapjak bolýa ýöne din olam däm kadýan. Ýani men ine dün öz watandaşymdan daşoğlu watandaşymdan sorak berdim. Watandaşyma sorak berdim. Ine sen özüň pikirinçe şu ýerde halk nerdaçylyk barmy? Howu nerdaçylyk hemme ýerde bar. Taksistler, hökümet işe hemme taýda. Polisler aýtdy, menem şu diktatora garşy ýadadym, näme etmeli? Inni şu ýerde olardan sordum, egerde nägelik bar bolsa, näçip siz protestde çykanyňyz? Ýani näme sizi piýaser berýär? Öz haklaryny gorumany, ýani hekimligi barmaly ýa-da polisyň öňüne, MHM'nin öňüne öz haklaryny gorumany näme täsir berýär? Täsir berýär diýsem, şeýle diýär. Biz çydap ýörüz. Hakyky çyk biljek adam 1%. Galan çykmaýar. Mana da. Bular lider bolýarlar diýerler, ýene burada dediler, bular çykmaýar. Bular inertni, aktiv däl adamlar diýip aýdýar. Şöyle bir bellek geçmeliler, inertni, aktiv däl adamlara aktiv edip bolýar. Olar motivasiýa bermeli. Olar ýani birinciden dogry diýdiňiz bilimlerini düşündirmeli, ikinciden motivasiýa bermeli öňe gitmek üçin. Ine şu zatlaryň üstünde işlemek üçin we Türkmenistanyň halkyna ýol görmek üçin siziň pikirinizçe näme etmeli? Ahmet apa. Türkmenistanyň halkyna ýol görmek üçin birinji bilen men bir zady anyk aýdasym gelýär. Türkmenler agdala diýen zat men hiç inanmam, gollamam. Türkmenler agdala däl adamlar. Türkmenler normal halk. Agdyrlyk yeterlik türkmeniň içinde. Türkmene yetmeýän zat, Türkmeni agdaly ýaly edip görkezýän zat, türkmen entek ýagyrlykça şu döwrewat syýasy göreşiň uğurlaryny, usullaryny öwrenenok. Şonu yeterlik derecede öwrenip ýetişenok. Näde partiýa urmaly? Näde şu diktatura şertlerini şoňa garşy protest hereketini guramaçylykla alyp barmaly? Şu zatlary öwrenip ýetişenok. Eger şu zatlary öwrenip bilse, ondan biz hemmemiz bir günden bir gün görürüz. Asıl Türkmenler agdyr halk ekeni, edil beýle halklar ýaly ekeni. Men şonu häzirem bilýänler. Men mydama aýdyp gelýän şunu kän edek, eger men şu çykyşlarymy ýerler dinleýän adamlar ýatlasalar, men hiç wagt Türkmen agdaly diýen söz bilen lalaşamok. Adamlar şol näme dogry? Türkmenim edil beýle halklar ýaly beýle milletler ýaly. Agdaly agdybirem. Ana birine näme şowatdan bäri Murat bilen, Aýna bilen, beýleki illeşlenmez bilen, Perhat bilen, Ahmet bilen bile dine bir maksada gulluk edip, dine şu halky azad etmek üçin çykyş edip ýörsäkrim. Bizim aramyzda hiç bir agdalyk ýa bir çakmyşyk ýa bir nime ýok. Beýleki türkmenleriň men pikirimçe şu hat ýazan türkmenleriň içinde 99% hemme zady düşünip oturan adamlar şular. Oglany o ýedi şolamy düşünýän, ene okaýym. Bizi gollaýarlar, kakamradyň şu edýän türkmençilik çykyşlaryny ýalar. Ýöne türkmenlerde bir nime bar da häzir iki filmiň arasynda pasardamak diýerler. Şol filmiň arasynda oturup YouTube'da hemen şu YouTube'a knopkan basyp çykyp Gölzaparada söýülýän, Murat Urwana da söýülýän, Ahmed'e de söýülýän, oňa da hemme kişi söýülýän nip şol agyna gelenini urup oturan adamlar bar. Olar gaty men pikirimçe namard adamlar. Şu namartlygyny boyun alın. Başlangıçda birinin üstüne tökme atacak bolsamyz, men häzir namartlyk bilen Gölzaparyň üstüne ýa Muradyň üstüne tökme atacak diýip boynumyzy alyp başlaň. Şoňa gaýratymyz çatmasa da gowy goýun şu tökmetlerimizi. Siz öz tökmetleriniz bilen halkyň jebrini agyrlaşdyrýaňyz. Biz bolsa halka häzir guramaçylyk işlerini öwretjek bolýar.
Men yeni bir gedek ýatladyam. Türkmenistan ýaly aýrans diktatura döwletde görüşjek bolsaň ullokan guramaları gurmak gorkulu bolýar. Birek tanasa 10 ýaş 20 100 ýa-da 200 adamlyk guramaları nemesen döretsem. Onu şoň biri ele düşdi, şolun berilen jiýadatçy da bilmän birden aýtsa adamlaryň adyny ol gurama badawat ýok edilýärdi. Şoň üçin men teklif etdim. Şular ýaly diktatura ýurtlaryny, gadaply diktatura ýurtlaryny 3 adamdan hem 5 adamdan geçmeli däl guramada durýan adamdan sany. Şonu bir adam tutulaýanna da berilen jiýada çydap bilmän adamyň şol iki ýoldaşynyň adyny aýdaýanna da ýa üç ýoldaşynyň kiçik gruppa tutulýar, kiçik topar tutulýar. Biz häzir Türkmenistanyny teklif edýäs. Iň ynanýan adamlarymyzdan 3 bolup 5 bolup guramalar töredim. Şol guramalaryň sany 100.000 bolsun, 50.000 bolsun, 200.000 bolsun. Soň bir gün bellener, her kim şol üçlükler, beşlikler bilen mesela Aşgabatda prezident köşünün öňüne gelmeli diýilende şonu gelse ana bir günde mesele çözülür. Ýöne Türkmenistanyň şertinde ýene orada ýatladýan Belaruslaryň kyýaly ýa bolmasa Gürgizlaryň kyýaly beýleki ýarym demokratik ýurtlardaky ýaly gelip hem öýüňe gidip ýene ýatyp durup ertesi ýer bilen ertirligi ýyp gelip dowam etdiripdiler. Türkmenistanyň bir çykanda halyk bir çykanda meseleni çözmeli, häkimiyeti el almaly. Ine men şu häzire çenni şu görýän datlam tejribem şonu tasdikleýär. Gaty dogry aýtyp geçdiňiz. Akıda Türkmenistan'a inetirdim. 5. noyabrda avtobusçular galdy. Olar protest etdi, dargady, bular öýlerinden bir-birden çekip aldylar. Şu ýaly protest edenizde men bizim watandaşlarymyza, bizim halkymyza bilýän, şu ýaly protest edenizde özüňiz gitmeýän. Bize habar berin. Biz size podдержка berelim. Bütün dünýanyň aldyraly. Ýa size bir zat bolsa biz sizi çykarar ýaly. Ýa biz soňuna bilip galýar. Şoň videolar berek, suratlar berek, öňünden bizim bilen gürleşiň. Inanmasaňyz soňky moment aýdan ine biz çykýar plan adam çykyň. Ýa bar bilinýär. Siz özüňizi MHM garşysyna bir topar 9.000 sany MHM işgäriniň garşysyna özüňizi goýýan. 30 bolup çözülmersiňiz mesela. Şoň üçin haçanda siz galanyňyzda biz beýleki adamlaryň, ýa-ni studentlaryň en atalaryny, ýa-ni dünýä bazarynda işleýän adamlar işli galdy, çağrı ekleplerini, olary, talipleri, Türkmenistanyň daýhanlary hemmetini aldyrmaly. Şoň üçin şu ýaly aksiýa edilmezde bize habar berip durun. Biz sizin arkaňyzda durup biler ýaly. Bolmasa biz bir hepden soň bolýar. Ine 1. noýabrda dünýä bazaryna çykan aýal gyýlar ine Aşgabatda gidildi. Olar ýa köşeşdirip goýberdi. Soň öýlerine gelip 7 san, 8 san, 10 san iň aktivistlerini Aşgabatda gidip olary ýa-ni üstüne basışlar edýär. Ne şol ýaly bolmaz ýaly. Bir çykdyňyzmy? Gaýtmaly da, durmaly da kansa. Durun. Murat, adam durup bilmez. Murat, başyna. Ýok, şonuň üçin 200.000 300.000 çykanlar. Onlarla çyňyz gelmeli. Köçeden geçen gördüm barmaly. Ýa birini gollap ine şey düşmeli. Ýeki öýüňiz çykma. Indi Murat, näşe bir illeşlemeniň biri bar. Graf Berhard lakam bilen çykýan gaty gowy bir iki setir getirdi. Mawtumullan ýalňyşmasam. Adam mardır, adamların naşıdır, adam mardır, hayvan onun yaşıdır diýär. Ine şuny ol Kakamrat Hydirowa ýüzlen aýdýar. Öň ýanynaky postinginde şol Kakamrat Hydirowyň adyny tutdy. Men pikirimçe şu setirler Kakamrat Hydirowa gaty gowy gelişýär. Şol nemeni edilşoň ýokary ýanyna şu alan nemeni ýokary ýanyna dur şol. Graf Berhard diýär, şonam alyp görkäz okuyucularımıza. Adam vardır, adamların naşıdır. Ine men gün okuyan şoň goýan nemesini. Adam vardır, hayvan onun ýaşydyr diýär. Ana. Şunu görýän biziň ýyleşlemimiz şo gerek goşky setirlerinden tapýarlar, gerek sözlerden tapýarlar. Indi mümkin bolsa aýna da söz bersek Murat, bir aýnanyň dinleri. Aýna sözleri, aýna biz şu temamyzy Kakamrat Hydirowyň töhmet tehnologiýasy barada onu analiz etdik we halkynda düşünürdik. Men käbir şoň ýalan sözlerini ýa-ni suud etdim, düşünürdim adamlar ýa. Şu taryhda men boldum, onu argumentler bilen aýtyp berdim.
Şu tema degişli aýtjak adamyz bolsa, ine söz sizin. Birinciden hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bizim Sağ olun. kanalımıza, Türkmen halkı kanalımıza ine söz sizin aýdyryn. Sağ olun sözleriniz için. Akvel Sapara size hoş geldiniz. Şu men aýtjak goýjak zadym şul. Men aýal gyzlaryndan öňce özümi tanadaýyn aýal gyzlar toparынан aýna. Men näme üçin goşuldum? Burada sizedem Akvel Sapara, sizedem hormatym uly. Men şul göreşe näme üçin girdim? Şu Berdimuhamedov klanına karşı, şu diktatör rejimine karşı görüşmek için girdim. Yöne serede otursam ine şol birleşin nemesem bilýäňiz menden çykdy da. Men hemme toparlara bir ara geleli agzy bir olalım dip şol teklifi men berdim. Yöne gatygy inansam şol teklifi ine türkmençilikde näme var? Bir-birine inanmazçılık var. Siz näme diýseňiz diýen we Akvel Sapara bar şol bar. Bir-bire bir ara gelip bilen oklar. Ine hazır hem şu yayın bizim hazır edip oturan yayınımız aslında bilemok näçe doğru den Murada size ulu hormatym bar. Ýöne ine şu yayını etmekle bir adamı şeyle çıkıp bolýa sizdi kazat etmiş olabilirsiniz da. Ýöne bir olam görüşýär. Olam öz näle diýsem öz liniýasynda görüşýär. Biz şeýle bir ulu adam garşysyna görüşýäz. Bütün aktivistler aýaldygyndan görüşýär. Ine her kim özüçe bir halk. Ine menem halk, sizem halk, Akvel Sapara adam halk. Dogry däme? Ýöne olam öz noktasynda bir görüşýär. Her görüşenin garşysyna ine seredin. Ine Azat İsakov aldılar, alkytdylar Türkmenistany. Şolam köp töhmet atdy aktivistlere. Ýöne olam görüşýärdi. Olam äz Türkmenistanyň içinde. Ona mäzir alkytdylar ýygnap. Men şu zatlary hiçbir şekilde näle deýin goldasym gelen ok sebäbi hemmemizin bir gazanyň içinde. Hemmemizin şu Türkmenistan Berdimuhamedov diktatör rejimine görüşýär. Ýöne näme gynansak da her kim bir-birine şyltyk at, halk ýadadı. Halk prosta ýadadı ine şu zatlardan, bir-birine şyltyk atylmaktan, şu öz aramızda düşünşip bilemiz ok biz. Aslında bir ara gelip düşünüşmeli. Sebäbi ulup hemmemizin maksadymız bir näçedir? Ýöne bir ara gelip bir-birimize töhmet atmaktan başka işimiz yok. Aynen, mümkün mü? Ben şu serine bir öz belligim var da. Şu bir-birine töhmet atmak diýilende bir abstraktlaşdyrýan şu zatları. Biz şol töhmete çydap halis dynamda diýip şoň garşysynda durmalýan karara geldik. Ben siz diýem, Muradam menem ol bir her bir näme jogap berjek bolup duran adamlar däl. Ýöne şuň biziň temamyz şol. Şuň bir tütänden bolganda şuň dogrudan şu Kakamrat Kadirov diýilen adamyň töhmet teknologiýasynyň sırlaryny açmak üçin ýygnanyk. Şoňa sen özüm bir garaşyň bawarsa aýtsan gaty bolar. Ýöne ştaýdyna ýene bir gepin gerdişi gelende men bir iýleşimiň bir soragyna jogap bereň. Meniň garaşym şul Akvel Sapara sözüm. Ýekejemint aýna Zgul İlbay diýen bir iýleşimiz maňa bir sora berýär. Akvel Sapara şor indik YouTube kanaly film kimi diýär. Men gönüş taýda jogap berýän. Şol kanal menki däl, şol men kitabymyň adyny alyp kimdir biri ya kimdir birleri kanal ýasapdyrlar YouTube'da. Men ol kanala hiç il gatnaşym yok adamlar. Şonu her bir gören maňa ýönkäýär. Ýöne inanmak ya inanmadyk sizin öz işiniz. Men şorinlik diýip bir hekaýeler kitabym var. Şorinlik diýen kitabymyň adyny goýurypmy ýa-da bilýäçliginden garaşy maňa ýönkäýär diýip öz kanalyny ýa-da başga bir niýetlenmiş şol kanaly öz kanallaryny şorinlik diýip at goýupdyrlar. Ana men berjek jogabym. Ayna inni başla sözüm arasyna düşdüm, dowam ediyor. Bor, ine şul men aýtjak goýjak zadym şul. Men hälam şu birleşmäniň tarapdary, hälam şu agzy birligiň tarapdary, bir-birimize beýdip çykyp, ine her kim bolaýsa bolsun, haýsy topar bolaýsa bolsun, hemmemizden bir ýolda, şu ýolda biz. Bir-birimize beýdip biz YouTube'lara çykyp da ulu adamlaryň arasyna çykyp da nädip diýin ine
ol beyle, bul beyle demek bize gelişmiyor. Men soruğa cevap bereyim. Men düştüm. İdeýaňyz düştüm. Men pikrimçe aýna sizin näme diýeniňizi we daş döwrüne bolup geçen zatlardan habarsyz edýän. Sizin pikiriňizçe biz şu gün ine analiz edip berdik. Şu bolýan zatlar biz töhmet atmadyk. Bizim diýen zatlarymyzda yalançylyk ýok. Mysal üçin Kahramat Hydyrow döwletden giden günden başlap diňe töhmetler at gelýär. Ine ol normal bolmaly, oňa birleşmeli. Ýöne biz şonu etmeliler. Yeni burada men ideýamy da konsadyňdan birinji biz Berdimuhammedow garşy iň görüşýäniň biridir. Ýadymyzda bolsa. Biz Kakımrada da beýleke da töhmetler üns vermedik. 1,5 ýyl geçdi. Inni biz liniýa çekdik. Biz ýa-ni siýasat meýdançasyny ýasadyk. Şo ýerde bize garşy inni aýamyzdan sallanyp töhmetler atyp gelýän adamlara biz jogap bermesek wagty geldi. Hawa birleşmeli, o abstraksiya zatlaryny goýun, realny konkretni işlerdi. Serdim, siz çykdyňyz, şu bir ay bolmaka, hani birleşeliň ýene abstraksiya ideýany. Näme turdy? DWT Murat Gurbanow hemmetini diktatorsa birleşdirjek bolup, meni hökümetler atdy. Soýunow, Eklimov, aktivistlary, aksumoklar, ýene bir zatlar diýildi. O men ideýamam da. O siziň ideýaňyz da. Nuri, aktivistler siz aýtdyňyz şonu. Gelip bizi mecbur etdiňiz, zoom geçirmäne, mecbur etdiňiz, ýüzlenmäne, biz ýüzlendik. Men oň maksady düşünýän, o maksat. Men oň netijesini näme guturjagyndan bilýärdim. Ýöne size suwd eder ýaly, imsim oturdum şu ýerde. Diňe haýyş etdim, goşulmagyny, tapawul ýok, kim bolsaňyz diýip oturdum. Ýöne şo netijeler belli boldy. Şorum siziň gözleriňiz açan okmy? Inni bolly abstraktny gurulmaly, birleşeli, ýöreli, gujoklaşyp gideri, dogunu koşaly. Bolmaýar. Biz görüşmeli. Bizde wagt ýok. Kim birleşip biz görüşmeli, biz Berdimuhammedow klanına garşy görüşmeli. Bir minut durun. Inni galanlar diňe töhmet atmak bilen. Egerde biz olary kesip gyra aýyrmasak, biz özümüz ýöne bu senin diýişiňiz ýaly galanna bulaşýar. Ine şoň üçin men çykyş etdim. Bolmasa Hydyrow mahsar etjek bolsa men onu gatşat mahsar etmeýär. Hemme çykyşlary ýaman. Gep onda däl. Hydyrow meselesinde başgalara ökünmek. Biz eni bestir etmeli. Halkymyza gözlerini açmak. Inni görüşmeli, wagtymyz ýok. Bize garşy emhem işleri güýçli görüşýär. Bu tarapdan bize garşy ýygmydan görüşýär. Biz iki ortada birleşmeli diýip otursak, onda biz ýa gowşak, ýa bir kellämizde psihik atklanyýa bar. Biz düşmanymyz tamamda onda. Indi boldy bestirmi? 1,5 ýyl men garşyk geldim. 1,5 ýyl men adama töhmet atan ýerim ýok. Häzir atamok. Ýöne indi jogap berjek. Ýuridiski jenaýda ýa-ni kadyýatyň üstünden jogap çağırjak. Kim bolaýsyn? Jogap bermeli. Egerde kritik edýän bolsa, ol dogry, problema ýok. Men kritika dogry düşünýär. Egerde töhmet ýalan sözler ýok ýerine töhmet atýan bolsa, onu ol ine derdim. Kakımrat prokuror näme diýär? Ine kime wygyny adaty kepkan ýygnama. Diňe Gurbanow. O kellesin ýa-da ýa içip çykyş edip inni kelleden ýütkek gitdi. Azat kepka Türkiýanyň kanalyna Berdimuhammedowyň ejetine bir näçe töwdi. Olar ýaly siýasatda edilmeýär. Sen kim bolay? Kimin ejetine töwseň olar ýaly edilmeýär. Türkmenistan prezidentiniň ejetine töwmek bolanok. Ol persona неприкосновенности, on bolanok. Onu etmeliler. Onun için onu alıp gittiler. Ol argumenti goýanoklar, inni häzir bular köwler, ýa kim öňe diýen bolsa şoň üstüne atmak bilen. Näçe şo bolýar? Aňyrtynda başga siýasat bu. Aňyrtynda bular emheme kömek edýärler. Biz şonu inni aýtmasak biz görüşýärmik gowy. Biz adamlar ýygnamyramyk. Biz görüşýärimizde töhmetçiler üstüme töhmet at, halka ýerýärler. Siz kimle birleşik bolýaňyz? Siz töhmet atýanlar bilenmi? Olaryň gepleşip geçirip gördük. Men özüm hiçne gepleşige çağırdım. Kakımat Hydyrow. Şu oturan ýerine oýnap nime diýär? Erkek ýar gürleşip bilen o. Näme gürleşip diýär? Adminle gürleşjek bolduk. Men şoňa işläsim gerenok düýgünden. Näçe? Men masalaçylar giýerim. Men şonu etmeýän gowusy ýöne giýjek.
Şundan behwi de Amerika, hiç de Amerika. Birinjiden behwi yok, ikinciden şoň goşuljak. Şu davaly, skandally, maskarçylyk bar bolsa, meni goşmaň. Lütfen men DBT lider bolup, ya Murat Gurbanov bolup şol atlar goşunýan. Köp gerek meni şoňa saljak bolýar. Kakmat Kıdırov bir ýyllap meni salyp geldi şoňa. Gorap ýa-da ine akıl tapar şaýatçy. Halk Geňeşinde ne etdi? Demokratik Geňeşinde. Hemmeler töýüp gaýtdy. Hiç tatlı. Ýöne bak, prosto skandal. Ýöne siz bunu bilýäňiz. Ýöne seredin hazır ýoksa biz seredip oturanlar bilenok bunu. Sen maksadyň näme? Görüşmelimi ýa bütün Türkmen halky içinde tökmetçiler birleşip onsoň herkede başlamaly. Onda sana 30 ýyl, 100 ýyl ber. Biz yok Dagavar spasy yok siz aýtýanys ýok, siz aýtýanys indi seredin Azaty Berdi Muhammedow ejesine söwgen üçin alkytly. Ýok şolam bir aktivist, şolam göreşýärdi. Öz bildiği yolda yürüýär. Her kimin bilme, aklı yetmän bilir. Näçe siz bize diýäňiz, onu Azata garşy biz görüşýärmi? Hayır. Men eýle diýemok, bilýärmi? Iki çıkışymda, soňky çıkışymda men Azatlyk diýip çykyş etdim. Men häzir Prozaşinskide işläp durýan oňdumy. Näçe siz beýle diýäňiz? Näçe siz tökmetçiler diýmer zatlar bize diýäňiz? Men şonu düşünemok. Men tökmetçilere näme? Hayır, siz şey diýersoň men size aýdyp oturýarym-da. Prosto şol oglan men hazır gynanýan, как полицейский заключён Türkmenistana ýerildi. Näme boljagy belli da. Men как adam ýaly gynanýan, adamçylygym üçin gynanýan da. Biz onu gorlamdyk, gynanandyk, biz onu garşy görüşýärmi? Yok, Murat, bir jamynt. Biz onu gorlap çykyş edýär. Näçe biz aýdýarmyz? Bir jamynt aýna Murat. Men şeýle gurrun biraz gaplara gitdi. Ýöne aýna sizin diýen adyňyzdan dogry ýöne häzir gurrun biraz gaplara soldumyzda. Biz häzir adat kepkan gurrun üçin ýönelmedik. Taýyk biz adat kepka bizim gynanýar. Edil sen gynanyşyň ýaly. Ýöne adat kepkany kakamrat bilen bulaşdyrma. Biz degmedige degen zok. Degmedige zok. Men özüm şeýle Muradam şoň ýaly men görüp oturýardym. Muradym nähili alyp barýanyny görüşüm men görýän. Hatda bir gedek, iki gedek degenine de bir şoňa jogabam berem zok. Şoň üçin biri-biriňize nimetmelerni umumy gurrun edýän, olam gerekdir belki de. Ýöne häzir biz konkret gurrun üçin çykdyk şuýaýyk. Şu tökmedi durulmak üçin çykdyk. Egerde aňryjy biriň diýen adamda düşünse, Kakamrat Kıdıram birden bilip bolmaz, doğrudan ama men şu çakaçenni şu Gölsaparada Murat Gurban'a da nähak tökmet atypdyryn. Başga da bol onlarça adama tökmet atdy da. Şunu men betedeýinde menem diňe rejim uroýun ise biz begençek şoňa biz ertir Kakamratyň adyny tutjakka erbetdik. Ýalşylykda tutjak. Ana sen ünfer. 2000 milyondan bir nimedemizde Murat maňa şeýle sora berdi. Şu umumyň bir nime baha berýärsen. Ýa-da nähili şu soňky 1,5 ýylda galandan netijeler nähili şu görüşdi rejim garşysynda. Haýsy topar nähili görüşýärdi. Şonda men obyektiv baha berdim. Ine mysal üçin soňky bir aýyň içinde Gellik Äriýew diňe rejim urdy. Eger şu hörtde dowam etse, başga toparlara tökmet atmasa, başga adamlara tökmet atman diňe rejimi ursa, onu geljekde bir neme bilen ýanky Gellik Äriýew bilen rejim agdarmak üçin bir bloga girip bilersiz diýen şaklamany men öňe sürdüm. Doğrudan men şonu häzirim ýene gaýtalabiljek. Egerde kimde kim şu görüşde ilk adamlara tökmet atyp özüni yaramaz tarapdan bir görkezenen bolsa, adaşanan bolsa, kimdir birinin gepine gidenen bolsa, alaga diýen şu dogry ýola düşse biz begeneriz. Diýmek şol adamlar bilen geljekde bir partiýa gir bilmesegem, bir herekete gir bilmesegem blok töredibileriz. Olam öz hereketi var, öz partiýasy var, toparlary var. Murat Gurbanyň öz topary var. Gölsapar erkin ýazyjy, garaşly jurnalist. Men demokratik opozisiýany häzir berip gollaýan kän ýyllardan beri, emma şu döredilin blogum men gollarym. Egerde mysal şuna da Gellik Äriýew doğrudan şunun beýlek Murat Gurbanyň ýa Gölsaparyň üstüne tökmet ýadyrmasyny goýar edin. Şu diňe rejim ursa bize gerek şolla. Bizim Gellik Äriýew bilen mellek dawamyz ýok ýa-da Hudaýa şükür bir ata-baba bir gan ýa bir hun dawamyz ýok. Şol diňe ol öz wagtynda mümkin oň bloguna bir yaramaz zatlary, ýygy derli
şoň ýanyna çavuş çakandyr. Ena şu ýerge adam Gül Tapary dinleme, Murat Urwan dinleme diýip şoň gulagyna çavuş çakyp, ýygyderli şonu gepden doýurandyr. Neme diýär-de? Dağı daşy yel bolar, adam ýene dil bolar diýär. Mümkin şo gepe gidip, Gül Tapary bir yaramaz adam diýip pikir edendir, Murat Urwan yaramaz adam diýip pikir edendir. Onu hanny biziň göreşimizden netije çykardym. Biziň alyp barýan göreşimizden, özümiz alyp başymyzdan netije çykardym. Dogry netije çykaryp, dogry ýola gelse biz diňe begeneriz. Şoň üçin kendim haýyş şäher, aýna umumy gurrun etmede biziň şuňky temamyz Kakamrat Hydyrowyň töhmet tehnologiýasy diýen tema. Şoň töhmeti nähili gurrun bolýar. Öz garaýşyň barmy şu hakynda? Şonu aýtsaň gaty bolar. Biz öz iýleşmemize de kömek etmeli. Ýaşlaryň köpüsi şoň töhmet tehnologiýasyna düşünmän, şoň duzagyna düşüp, şonu gidip ýürüýte dinleýärler. Wagt sarp edýärler. Olary manipulasiýa diýär, olaryň beýnini ýuwýar. Bize gerekmiş olatlar, gerekler. Türkmen halkına gerek mi? Gerekler. Bil görüşmeli, dine rejimin karşısında görüşmeli. Ana gep şu arada var ya. Doğru. Inni biz sözü ara şöyle verin. Yine Kaşpirovska verelim. Kaşpirovska biz yadır bir diskussiyamız var. Yine ayna gelince şeyle diye. Töhmet astırlar biz birleşmeli. Biz gitmeli, olalarına gürleşmeli, bile oturuşmalı. Bu töhmet astırlar on ýanky nähil manada töhmet atýar, onu seretmeli, birleşmeli. Dogry pikir. Söz ýok. Ýöne bu abstraktny pikir. Biziň konkretny hereketleri geçmeli. Bolunny biz ýanky adamlar gowurunjak bolup birleşmeli. Men birleşik gördüm, men bir-birden hemmelerine jan et gördüm. Ondan intek bir tane apastan ýermes görmek şonu. Kiçilik görmän jan edip haýyş etdim. Siz özüňiz et gördüňiz. Siz özüňiz et görende bir topar töhmetler dewete geldi. Şu dewete urmak ýor, dewete edip ýor. Bir de birleşmän görüşdiňiz bolýar. Görüşmejek bolsaňyz birleşmän. Tapagy ýok. Ýa birleşim görüşmejek bolsaňyz, görüşmejek bolsaňyz o tapagy ýok. Biz görüşdi. Biz şunu akoplanyň içinde. Şoň üçin bu tarapdan MHM-ýa ine men keýpin aýdamyga ýygnaklar geçirip hökümet şol ýerde Urbanowy deweteni görmän, aktivistleri seretmän. Bular biziň görüpler, biziň şu bastı durmuşymyzy ýykjak bolýarlar diýip hereketler edýärler. Kim şonu dinlemese işten aýýarlar. Bu tarapdan töhmetçiler bize basyp gelýär. Sizem MHM-ler bilen ýarşaly görüşeli, nimetçeli dostlaşaly, bular bilen dostlaşaly. MHM bilen ýarşaly diýem, o gasla oňa gurun aýdym. Häzir olar sizi seredip çepek çalıp otylar öz arasında düşünüşmek. Mir, всем мир, ol gowzatlar. Ýöne biz görüşü içinde. Dinlejejan. Biz kimin karşısında görüşýäs? Berdimuhammedow planyna garşy görüşýäs. Diktatora garşy görüşýäs. Ine siz özüňiz Hydyrow bilen birleşmek, özüňiz liçna Hydyrow bilen birleşýän. Näçe birleşýäňiz? Siz tankid etdi. Sizem töhmet atdyňyz. Näçe siz birleşýäňiz Hydyrow bilen? Näçe siz bile işläňiz? Näçe siz ine birleşýänligiňiz? Näçe siz şoňa jan edeňiz? Ay maňa söýürsem men teýmünden agdyr boljak, dawai agdyr bolaly bile çykyş edelim. Näme çykyş edeňiz? Näme siz şoň kanalyna baryp, şoň bilen hereketler edeňiz? Sen bir ady bardyr. Şuryaly biz şonu aýyp geçmedek, biz halka ýetirmedek. Ýertiden akşama töhmet atyp gelýär. Muň sebebi esasy men size aýdym. Ine aýtmajaklar aýdym size. Esasy strategiýa bizideyni, biztalkowy, siýasatçy däl, bloger özüne awtoritet kazanjak bolup, diňe deweteni ýamanlap, ýa kimin çyksa aktivist ýamanlap, ajotaj turup tomuş edýär. Bolly. Hani görüş? Hani bir zat et gördüm ya halk izinden ýörek gördüm ya halka mysal hökmünde bir zat et gördüm. Ýok, etmedi. Näme etmedi? Mesela diýene bir san çykyşyna 3 gözek uğrun çalışýar. O durnuksuz, o siýasatçy däl. Onun için ine oň bilen birleşmek bolur. Oturup görüş bolýan bolsa, bir anyklaşyp bolýar. Ine sen şundan geçemek, biz şundan geçemek, granitsary belleşip, dawai öňe gitmeli diýip bolýan bolsa gurunýok. Men şu tarapdary. Ýöne sen bile ýene de bize urýan, ýene de bize agdy bir bolal, agdy bir indi bolny ho, indi herekete geçelim. Agdy birlige men taýýar. Şol Berdimuhammedow düşmany görüşde men şoňy birleşmän taýýar. Gurunýok. Her wagtda aýdyp gelýär. Men Iklimowa bizim toparmamızın yol boşluğu var. Biz izimizden yörerdiği ve mat gördüm. Etmeli.
Bundan beter agdy birlik näme gerek? Ýöne agdy birlik diýip ýene bize urýanlar. Ya ýöne bir halka gol görünjek bolup aýdýanymy, onu konkret предложение edin. Agdy birleşmeli näme etmeli? Aýdyn häzir. Agdy birleşmek üçin. Şu Hydyrow bilen näme agdy birleşmeli? Aýdyn. Aýdyn oýlum. Edelim, pожалуйста. Ýöne men size aýdym. Belki aýna gepleşip barar Hydyrow bilen ýürüýtür, näme adymy? Aýna gepleşip görjekmi? Bir garşylygym ýok. Seredin gepleşigem alınıp barlar. Prosta bara şuna время tratить edip, şunça çıkıp gurlap, bizim näme niyetimiz, bizim Berdimuhamedov şu diktator rejimine görüşmek doğrudan ýöne YouTube kanaly çıkıp şeyle bir-birimize men şoňa garşy. Ipso men başga näme ýok. Bizim garşy şoňa. Biz bir-birine garşy däl. Biz onu ýalanda aýdyp göremdik. Siz öz pikiriňizi aýdyň diýdiňiz. Men girdim öz pikirimi aýtdym. Men agzy birlikden ýana. Men bir-birine şöý edip YouTube'lara çıkıp gurlemana karşı kim näme diýse diýsin. Men erdi biz onu dımda oturmalymy? Aýna. Bizim üstümizde bedirip aýna. Bir munçuk. Bizim üstümizde bedirip her günde hapa uýaş adam. Birini aýtman hiç zat diýmen oturmalymy? Dilimi saklap. Bize zanlı adam aýtdy. Özüňiz aýdyp oturýarsyňyz. Adam adekvatny adam diýip oturýarsyňyz. Özüňiz aýdyp oturýarsyňyz. Adam kim adekvatny? Kakamratydyrmy? Hayır, neadekvatny diýär. Neadekvatny. Kakamratdyr. Men pikirimçe adekvatny adam däl. Menem şonu diýende. Neadekvatny adam hazır çıkıp siz şey diýäňiz. Özüňiz aýdyp oturýarsyňyz, hereketler neadekvatny. Bir gurleşende bir nemede 3 sany pikir değişdirýär diýip oturýarsyňyz. Ýörýte hazır şoň üçin YouTube kanalynda men pikirim boýunça meniň pikirimi alsaňyz, meni diňde ertir birin gurna diýäňiz, gurnamam bilerin sebäbi adamçylyk siz näme diýäňiz? Kirýazow bilen birleşip bilersiz. Oňa bilen birleş. Sebäbi politik ýol bloga girip bilersiz, birleşip bilersiz. Bloga girip bilersiz diýäňiz. Şoň üçin seredin hemme neme çekeleşmeden, cedelleşmeden neme diýär. Pravda zrajda aýtsa diýär-de. Men hazır yarın türkmençe, yarın rusça gurlayan nemet bende. Şonu diýjek bolýar-da, şu любой adam bilen, любой blog adam girip bolýar. Ine Turçan допустим alıp görüňde. Turçan ine hazır o blog, bu parti, o parti birleşýän ahyry. Her kimiň özüniň sağjysy bar, soljusy bar. Düşündirip bilýän men ýöne ine neadekvatny adam hakynda hazır çıkıp özüňiz aýdyp oturýarsyňyz, özüňiz hem şonda şey diýäňiz. Adamlar sirano Türkmen halkı bilýär kimin kimdigini, kimin nämedigini. Sizden bizden gowy bilýär hemmesi. Aynen şu bileni oldu. Biz bilgen ýas şoňa köp sag. O bilýärler. Tak şu. Ina ştaýda da ýazýarlar şonu. Ştaýda da ýazýarlar. Indi gelin Türkmen halkı prosto ýadady Akbel Sapara. Bizim ýadadyk şu tökmeklerden ýadady. Aynen. Bizim şonu ýadamyz şunu şoňa garşylyk görkezýär. Biz bir gepleşikde şoňa jogap berjek-de işimizi dowam etjek. Yine indiki gepleşikde yine bir tökmeçiýini aljak-da, oňa jogap berjek-de, halka şo öz pikirimizi ýetirjek şo barada da işimiz dowam etjek. Gep şo barada bar ýa. Ana ne ştaýda bilen ileşlemeden biri şeýle ýa-da. Men şeýle bir nämelerken. Bolýarmy men şeýle çağajym kesel. Bor sağ olun, Taňry ýalkasy. Aýna pikirimi aýdym üçin. Ina ştaýda bilen bar bir ileşme şu atgaty bir meseleni ýazýar. Bizine şu zatlara üns vermeli. Eger bizim ayağımızdan aslışmasalar, bize şey her adımda bizim ayağımızdan aslışmasalar, bizim etmeli işimiz kän. Biz halk gatı kösenýär. Ine ştaýda çağla diýen bir iyileşmiş şeyle ýazýar. Häzir diýär Türkmenistanyna yetim çağlara berilýän neme kesildi diýär. Ýalňyşmasam, şoňar neme ýazdy. Murat şonu çıkarıp bir halka görkezip hormatly Akbel Sapara. Men şu ýygyna alyp barýan. Men halkymy alman, gaýra dedim. Bolýar. Bolmasa men size garşy görüşmeli bolýan. Ine söýdüm häzir. Onlar bolmaz. Kaşpirovska bereli ýolu. Ama yetim çağlara kömek pullaryny kestiler. Häzir görüş geçip ýygylar gepleşigimiz dowam edeli, gelin adamma hormat goýuly. Bolýar. Hormatly Kaşpirovski ine biz häzir gepleşik geçirdik. Ine dedim, şu gepleşikde biz Kakmat Hydyrowyň ýalan tökmet tehnologiýasyny analiz edip geçdik-de. Aýna gelejemiz geldi. DBT'nin admini gelip şey diýär. Siz bular ýa gepleşik geçirmäň, o ýalňyşlyk. Bize tökmet atarlar, bize ýanky
yüzümüze patinkasam tüpürküderler. Biz onu seyretmeli, biz olar bilen birleşmeli, gucaklaşıp olar bilen rejime garşy görüşmeli. Bizde başga alaç yok. Ine şey dip aýdýar. Ol ideya abstraktna, dogry, görünýär. Миру мир, всем благодатная жизнь на земле. O doğru, ýöne gynansak da biziň aramyzda şu gysga momentde görüşüljek adam hakykatdan hem öňe gidip biziň direk berip şu rejime garşy biziň öňümizde emheme dubinkal bizi urup tuğha görüşüljek adam köpde. Bize töhmet atıp bizi gaýtyp hereketlerini durjan adamlar bizi kä wagt jogap bermesek ýa-da halka düşünürmesek şonum ýalňyşlyk kadyp pikir edýän. Siz näme pikir edýäňiz? Şu aýnyň pozisiýasy dogry bolsa, onu düşündürüňiz-de. Sen men şoň pozisiýasyna logika tapmadym. Hawa mir abstraktna da tapdym, ýöne konkretna, realna, ýa-ni görüşde unutup biljek zadymy tapmadym. Siz näme pikir edýäňiz? Şonu bir düşünüp berin. Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum Murad ağa. Assalamu alaikum Akıl Sapar ağa. Dinledim men. Ayna geleneceğin aydanına da birazrak many var, ýagny agzy birlik gowuzat. Oňa gep ýok. Ýöne agzy birleşmeli nähil ýagdaýda. Bu agzy birleşmeliden de ele tutup gitdik, ura ýugurdyk zatlar. Pikir, ideýa boýunça belli bir ideýa pikire gelmeli. Ana partizanlyk hereketi diýe Akymrad ağa. O ağa diýip hormat goýýan, öňkü eden çykyşlarynda kän diktatora garşy o videolar zat goýdy, eden işine hormat goýýan. Akymrad ağa aýtdy, partizanlyk hereketi diýip. Häzir sowremenni 21-nji asyryň dilinde aýdanda partizan manydaş söz. Ýadyňyzda bolsa Ahmet Rahmanow içeri alındy, o gijan bir wagt jaň etdimdany siz aýtdym Antalyadan İstanbul'a geçiripdirler şol oglany. Ne day bok terörist diýip afarmlat etseler, Türkiýede hiç il günäsiz bolýar. Teröristini soradylar, biz tuttuk goýýardyk. Jogapkärçiligi boýundan aýyrýar. O Türkmenistandan soňal adamy çykaryp alyp bolmaýar. Bu terörist diýip görkezeler gutardy. Edil şoňaly prizif etmege geljekde. Şonuň pikiri bilen ılalaşýan vatandaşlarymyza ulu ziyan getirmegi mümkin. Terörizm diýdi, islendik döwlet elini galdyryp durýar. Jogapkärçiligi aýyrýar boýnundan. Bu partizanlyk hereketi şu terörizmiň sowremen dilde analygy. Ana 41-45 uruşda partizanlaryň podwiglary başyndan geçirenler diýip kino görýär. Näme diýerler? Barýalar, köprüni ýakýarlar, o köprüni ýarýarlar, o eşelonlary ýarýarlar, o boýowy skladlary ýarýarlar. Terörizm bilen partizanlyk hereketiň tapawydy näme? Ýöne termin söz sözleýiş nemesinde усовершенствованное täze nemede aýdylan это terörizm. Çağırış primoy terörizma diýip men düşünýän şoň ýaly. Bul ýalňyş ýol. Dogry, men eger goldardım Akymrad agany, ana şuňal biziň hereketimiz var, onu ýüzlenýäs, ana onda nemeler var, Mirotvorets brigadasy var, ana şolary almaga haýyş edersiz, gelin goşulyň şu akça goşulyň. Ana şuňal ýol bilen biz diktaturany ýykyp bilýäs. O hiç kim wepat bolmaýar. Minimalny ýetkiler bilen biz şu iş amala aşyryp bilersiz diýse, men ilkinjileriň biri şol işe goşuljam. Ondan başka Akymrad ağa bilen meniň liçni öz aramda bolan bir düşünmezçilik. O 1-nji awgustda stardy, analiz berdi. Aýdy ýaşmakda oturup diýe, ana Türkmenistan hökümeti gorkdy diýip aýtdy. Adamy tutmasa da primoy nemede maňa haky dowatýar Akymrad ağa. Birinciden ýaşmaga aýallar giýýär. İkinciden bu senin aýdyşyň ýaly ýaşmak giýmemiň sebebi men Türkmenistanyň hökümetinden ýa-da senden gorkanym üçin giýmek. İstanbul'un içinde aktivistlere karşı hareket etkenlerin ýeňsesinden duýdansız peýda bolmak üçin men giýip ýörün. Şol hareketi edibemiyorum. Öz aramızda, indi Rusçalaw aýdanda usku krugumuzda bilip ýörler meniň ýüzümem, adymam, familiýamam. Gatnaşyp ýördüm men şol işlere. Bul bir. İkinciden Lebabım diýip Telegramda grup açdym. DWT aktivist chatda, entek DWT'nyň içinde döwre. Ana gıýbat etjek bolsaňyz Kaşpirovskiň atjan chatyna gidinler. Gıýbatkeşler şo taýa jemlenipdir diýip. Endi şol gıýbatkeş diýen adamyňyz 1-nji awgustda 10 sany watandaşymyz, 10 sany aktivistimiz içeri alınanda sroçna adwokata pul gerek bolmagy mümkin diýip orta jar çekilende şol
Sizin aytgan gıйvatkeşleriniz, Lebabım çatın içindeki rayatlar, biri men $100 verecek deydi, biri 350 dolar verecek deydi. Kiprli bir vatandaşımız men $500 verecek deydi. Ana şu gıйvatçıların ettiğini işi şu, sizin sözünüz bilen aytlandı. Gıйvatçılar şu, adamın mertebesini düşürende de distansa tutmalı Hakamradağı. Yukarı biliminiz var olsa, yurdisk biliminiz var olsa, subordinasiya diyen kada kanunu vardır. Şol düzgünler berca etmeli. Yani şu gıйvatçılar şoňa hayar bolup durdy. Bu 500'den köp düşo döwürler. Nadir Saidov zat bar şu çatyň içinde. Şonça adamyň içinde gıйvatçılar diýip ulu millete at takmak bu unizitilne. Adamı beýgeltmeýe, adamı peseltdi. Şu ýerde meniň aýdan sözüm var. Ya plivat hatylna toýumy näne diýip. Häzirem men şo pikirde. Plivat hatyl. Şu gıйvatçılar diýenim üçin. Şol adamlar aktivistlara bir zat olsa ilkinci ılgacak adam şolar. Emma Hakamradağı sen ýaly meniň oglum Jeneva gitdi. 300 euro çıktı. Men 300 euro rashod etdim oglumyň bar şu ýerde protest etmegine dip şol Lewabyň çatyň içindäki adamlaryň bir am aýtmaz şu söze. Ene mertlik nerden gelip çykýar? Hakamradağı kime atak oturanyny ilki başda gowuja analiz edip çeýnäp, gowuja çeýnäp, ondan soň efire çykyp aýt bolýarmy? Gel aýplaşmaly. Bolýarmy? Sözümü utardım Murada. Murat sesini aç. Mikrofonuňyzy ýap. Sağ bolun, çykyşyňyz üçin bir haýyş bar, hiç wagt adamyň şahsyna diýmän. Hususy durmuşyna goşulmaň. Kakmat Hıdyrowyň köp ýalňyşlygy bar. Ol diňe ýanky bize şyltyk atmak değil. Aktivistler tutulanyň bir gezek gollap çykyş etmedi, gaýtyp tökmekler atdy. Kime garşy görüşýär? Aktivistler garşymy ýa näme garşy? Oň belisi ýok. Şoň üçin durnuksa siýasatçy der bir bloger. Men onu siýasatçy diýmem hata edemok. Ýöne akda ak diýmeli, garada gara diýmeli. Men şoň tarapdary. Men ýalňyş ýan bolsam ýazyn kommentariýada Murad aga ýalňyş ýan diýip. Sen biz häzir görüşüp dur. Ünsüň, siz bir zalda görüşýäňiz. Sizin garşyňyzda 20 adam. Siz bir 3 bolup görüşýäňiz ýa 5 bolup. Siz görüşýäňiz bu tarapdan siz urup durlar. Arkaňyzdan bıçagy atyp durlar. Indi aýnan pikiri şu bıçak atýanlary gujoklap, şular bilen şu 20 tan görüşýänlere garşy görüşeli. Bu невозможно. Et gördük. Köp finans gördük. Невозможно. Şoň üçin men her wagt diýen siýasata durnukly, dünýä garaýşy ýalňyş bolsa, pozisiýasyny durnukly beýan edip bilýän, ýalanysyz, töhmetsiz, kritik edip bilýän, konstruktiw ýa konstruktiwler tapawdy ýok, öz pozisiýasyny belläp bilýän, maksadyny dogry keslikläp bilýän, strategiýasyny, taktikasyny ýürüdip bilýän adam siýasatçy. Bolmasa bloger, töhmetçi, ýene. Ol adam hökman biziň ideýalarymyzy gollamaly diýen zat ýok. Ýöne diýmedim diýenne özüne hormat goýup, adamla hormat goýup, adamyň üstüne töhmet atmaly, ýalyn söz diýmeli. Ine şu prinsipleri biz saklamasak, biz ýene şol uly Berdimuhammedowyň ýazyň gazyny giýip şöyle ýüzüp başlaýar. Ine häzir kimde kim biri diýip başlar. Ine siz Muradaga dawa geçdiňiz näme töhmet. Biz töhmet edýän näme? Bizim çykyşlarymyzda argumentirowany suwd ediliş, ýa-ni düşündürüşler boldy. Biz Kakmat Hıdyrowy görüşjek bolup näme edemiz ok. Biz görüşjek bolsa görüşerdik. Bizim maksadymız onda. Bizim maksadymız Berdimuhammedow şonuň gurulan bandit sistemasy we şu banditler. Boldy. O şol ýaly arkamyzdan bıçak jok bolýanlar bir 10% jogap berer. Jogapgarçylyk çeker, şoňlaryň motorya. Biz bütün çykyşlarymyzda diňe şoňa ýanky münasip etjek bolup o wagtymyz ýok bizim. Şoň üçin ol bärik gelip aýnan pozisiýasy halka gowy görünjek bolup birleşiň, ýaraşyň diň aýna diýär, köp adamlar edýär. Indi bestir edilir. Indi ol atmaskalar aýranlar. Birleşdi. Indi biz öňe gidelim, bolun ho. Indi birleşeliň zat diýip onu wagt ýitirmeýän gaýtyp sen öz gruppaňa bir tane 10 adam Türkmenistanyň içinden iş ýaşalar. Podgotowkasyny et, bilimlerini ver. Şolarda bäde bolup geçen dağıtlar şolara ver. Aýna bilýär şo dağıtlar. Yaman gowy işledi DVT'de.
Ayağıylar herkine gidip yine gelip yine bir başka zatda gürülmüş başladı. Bolmasa başta yaman o işledi. Şuraya bir de effektivni işlemesek ol bla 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 bu zatlar kime gerek? Mana gerek? Gerek bolsa da yazın, gerekkä bolsa da yazın hormatly vatandaşlar. Şoň üçin eger birini göwüne degen bolsak ýa-da bir ykçam diýen bolsak, biz öz pozisiýamyzy jany bilen düşünjek bolýar, adama hormat goýup. Şu ýerde Akbil Saparov indi çykyşymyzy gutardy. Men şu ýerde gelýän soraglary Bliss turnir hökmünde. Yeni bir gerek hormatly ýazyjymyz, hormatly şahymyz Bliss turnir hökmünde. Bor. 20 sekunddan jogap bereliň. Hem özüňize test edeliň, hem halkymyza jogap bermeninden jogap bereliň. Ine soraglary siz eger seredýän bolsaňyz maňa kömek ediň. Men şu çağla diýen iýleşimiň aýdan adyny ýene bir ýerde halka eşitdirjek. Aýdyn. Çağla diýen iýleşimi şeýle ýazdy. Häzir diýdi Türkmenistanyna ýetim çağlara berilýän kömek pul durduruldy diýdi. Ýatyryldy diýdi. Bu gaty ýerbet zat eger şeýle edilen bolsa. Men şuny çağalan hem enilen hukuklaryny baryp 80-nji ýylyň ortasyndan bäri gorak gelýän jurnalist hem ýazgy hökmünde gaty ýalmış iş diýip baha berýän egerde şu Türkmenistanyna ýetim çağlara berilýän kömek pulu ýatyrylan bolsa. Muny haýdan haý dikeltmek gerek. Gurban uly, sen meni tanaýan. Ikimiz bir wagtda Moskwada okuduk. Senem çağalan bar, menem çağalan bar, bizim adamlarymyzyň türkmeniniň köpüsiniň çağalary bar, uşak altyk çoğulklary bar. Şolaryň içinde elbetde enataty bar bolsa, şonu da şu çağalary nime berilýär? Kömek pulu berilýär. Ine şu Şweýçiýada normal ýurtlarda çağı 18 ýaşaýança şoňa çağı hökmünde pul tölenýär. Türkmenistanda men şoň girilmeni talap edýän. Ýetim çağalara berilýän kömek pulunyň haýdan haý gaýtadan dikelilmeni talap edýän. Sağ olun. Şu gerek Akbil Saparov, bravo. Daş etdiňiz. Wagtda ýetişdiňiz. Ine şu bir vatanjymy sorag bar ýa, bir sowal öz ýurdumyzda, isleýän yerimizden, isleýän vilayatdan islemäne, işlemäne hakymyz barmy, ýokmy? Kołup başlady, indi näme etmeli adamlar? Segin, hormatly vatandaşlar, bu reali millet parazçylyk, şu reali diskriminasiýa diýilýär, etmeliler hökümet. Men näme bu banditler diýen? Hiç ýerde kanuny gulasan oklar, konstitusiýa serden oklar. Türkmenistanyň içinde istenik adam istenik yerine işläp we ýaşap biler. Ol konstitusiýada berkidilen. Ol Türkmenistanyň prezidentiniň görkezmesi, o beýlek aýdan dil görkezmelerini bir yerine toğlap jüýse ýygnak goýsun. Hiç ýerde görkezämesin. Demokratik döwletde derrew muny kadyýata kelip ýa-da basarlar. Jinayet jogapkärçiligini çekmeli bolar. Şonuň üçin hakymyz bar, istenik ýerde, istenik vilayatda işläp ýaşamana. Hemme döwletlerde şuraya, näme Türkmenistany buraya. Näme Türkmenistan agzyny doldurup konstitusiýaň, demokratik konstitusiýa bizde işleýär diýip Ýewropalarda halkara konvensiýalar gol çekip şonu aýdýar, ýöne hakykatdan halkynyň gözüni ýumdurup bilimler bermän şol bikanyn görkezmeleri edýär. Ine şunu hakymyz bar etmeli. Akbil Saparov, şu mesele näme siz seredýäňiz? Risk açyk düşünýärmi? Bir düşünüpdi da biz erkin ýurtda ýaşap ýören adamlarda, şoň şunun bir vilayatdan beýleki vilayata geçmegin kynlaşdyrylmagy, asla Türkmenistanyna häzir çenin çykyş wirasyny saklanyp galmagy, bu bir dinozavr, bir Türkmenistan dinozavrlaryň dolanýanyny görkezýär. Hiç ýyl häzirki zaman dünýäsinden bihabar adamlaryň, özüm ýaman niýetli adamlaryň dolanýanyny görkezýär. Adamlaryň arasyny üzüp Berdim Pamedowyň klany, Jadan Imramov Türkmenistan talaýarlar. Şu egerde şolaryň niýeti düzü bolsa, näme üçin türkmenler, Türkmenistanlylar öz watanyna erkin o vilayatdan o vilayata, ol owadan ýa ol şäherden ýa etrapdan beýleki başga bir etrapa geçip işläp bilmeliler, ýaşap bilmeliler. Näme üçin şäherjyň, Marin, Daşowyň, Balkanyň adamlary Aşgabat'a gelip erkin ýaşap işläp bilmeliler. Bu zatlar şeýle bir köne feodal döwrüniň düzgünleri ýörýär häzir Türkmenistanyna. Sowet Soýuzy nimede dünýäde iň bir idealak jemgyýetçilik guruluşy hatap edilýär.
Yoksa biz özümüze şu ösenli patap etsek. Inni bolsa Türkmenistan Sovet Soýuzynyň hakydan aýrylan ýagdaý döretdi. Sovet Soýuzyna hiç wagt bir respublika bilen ýa bir şäher bilen ýa owa bilen arada polis duran ýeri ýokdur. Ya geçmeler diýen ýeri ýokdur. Emma Türkmenistanyň şeýle düzgün döretildi. Bu gaty aýrylan stat. Haýdan haý ýatyrylmaly. Yine bir soru var. Men şunu aýdyp geçeýin. Bir ýa-da men sorumy jogap berdim. Kıyın men gaýtalan jogap berdim. Balkan Aşgabatda işlejek bolsaň, propiska gerekmiş. Bundan beýle bugün propiskanyň ýoklary ýygnap poýzda mindirip halk açan soýmana başladylar. Ol bir kanun. Ünferin, yine bütün döwletlerde istenen adam Türkmenistanyň çägini istenik ýerine ýaşap bilýär. Yine käbir, mysal üçin Moskwany alyp görüňde, Moskwa gelip propiska bolmak kıyın. Ol kıyınlığı näme bilen bagly? Şo ýerden jaý almaly propiska bolmak üçin, ýeni bir zat etmeli. Yine şoň bilen bagly. Ol Putiniň görkezmesi ýok. Hiç kim Moskwa gelmeliler. İstenen adam gelip biler. Ýöne pulun şo ýerde çykdyjyry ýapmak üçin ýeterli bolsa işläbilirsin. Mysal üçin Fransada derdim. Bir studiya diýen bir komutçyk 1700 euro, 2500 euro. Yine men şonu şo ýere baryp töläp ýaşap bilemok. Näçe gymmat. Diýmek men şo ýerde bir işdi işlemeli, 5000 euro alar ýaly, onu men ýapyp bilýän. Şoň üçin biz birinji iş tapýar şo ýerde. Ýa-ni internetden iş tapdyk, baryp göçüp şo kwartirany alyp ýaşap bilýär. Onun Türkmenistanda bolmaly şo zatlar. Öňüma näçe şonu ýa-ni bir kanun hökmünde yaptılar. Sebebi Aşgabatdy bular paştow marka edip saklajak bolar kartinka şuryaly özüni agyr ýagdaýda ýaşap ýören vilayetdäki adamlar gelip şo ýerde işlemesinler, şolary görkezmesinler, şolar görünmesin. Bütün dünýä ýa jemgyýetler gelýär şo ýere adamlary, jemgyýetiň adamlary şolary turatlar görkezemesin hakykaty diýip olar şo ýere eltenoklar. Näme Balkana baranoklar? Balkanna yine şol adamlar gelip başlasa ya başka vilayetden gelip başlasa o yerde Balkan kontrol etmek. Yani şoň üçin. O kontrol eder ýaly halkyň olur ýaly türmen bilen. İstenen adam istenik ýerine işler. Egerde men biznesmen, mysal üçin ya men zawodum Aşgabatda işgärler gymmat bolsa, ondan men şu zawody, şuň filialyny ýene-de Kerkiçide açarym. Bu ýerde iş hakky pes. Maňa amatly şo ýerde açyp, o ýerde konkurens hatawyna şo ýerdäki adama galdyryp başlarym. Ol konkurensiýa düzeltmeli bu zatlary. Türkmenistanyň prezidenti özü Aşgabatdan bir konfetka ýaşap, içinde gelip hanlygy ýaly gelip, şo ýerde bir kiçik ýa-ni mäňede kiçik şäherjik gurup öz gardaşlary bilen ýa-ni ýokurky bir planetada Türkmenistanda ýaşaman açyk gelip fontanyň içine gelip o bizim Manşda ülp ýören adamlaryň ýa-ni ykbalyna seretmän, kömek etmän, ýagdaýlaryny kömek etmän, olar getirtmän bir bu düzgünçilikle ve bir adaletlik üçin. Ne şu zatlar bolmaly, kanunly ýok o zatlar. Hiç royal bir kanunçylyk döwletlerde ýok. Şonuň üçin men diýen bandit hökümeti, şonuň üçin men diýen bu Türkmenistanyň prezidenti bir gyrryk bir ukypsy diňe parahorluk edip ýören adam. Biz muňa bilen özümiz baglanşdyrsak bizde ösüş bolmaz, Türkmenistan öňe gitmez. Diňe bet başlyk biler. Indik soru bolsa aýdyp durun, biz efirimizi uturmasak bolmaýar, gaty çat ýagdaýda bilistur edeli. Murat, indi şu ruhsatlar bir iki tane adam şol bir soru gaýtalatda. Men şuna aýdym. 15 sekundda jogap bereyim. Murat Jany Işangulyeva diýen illeşimiz şeýle soru berdi. Akbel Paraga Olga Çariyeva barada da bir düşündür aýtaňyz diýär. Şoň näme üçin size tökme datýar diýen maňda da. Onuň Türkmenov diýen illeşimiz aýdy Akbel Paraga Olga Çariyeva bir gepini aýtdy. Siz şahtlyk şyhyw kurator diýip diýär. Adamlar, men Akbel tapar, men talap edýän, şol näme şol Olga Çariyewna diýdirýän aýalwa özüni, şol eger gepinde durup bilýän bolsa, men suda bersin meni. Şu özüne anan bar bolsa, ol baryp ýatan töhmetçi, ýalançy,
Hemen şu taýdanam aýdýan. Oğulya çaryýyna diýdirýän adam, sizin kakaňyzyň adam başga, siz çaryýyna däl. Men eşdişime görä, eger näme dogry bolsa onu aýdyn. Menem bilip galaýyn sizin hakyky oçtwaňyzy. Hemen Sovet pasportu boýunça Akmuhammed Jumayevich Welzaparov. Yazıcı hökmüne de Günwatarda öz kitaplamy Ak Welzapar diýip çykarýan. Ine men bir ütýöşük adam ya bir ütýöden da adam ýok. Öz adım, öz familiýam. Inni egerde şu taýdana iýleşlenmediň berýän sorawlaryna men şeýle jogap berýän. Egerde gadyrly iýleşler. Şu Olya Çaryýyna diýilýän aýal, özüne şeý diýdirýän aýal gayraty bar bolsa, şu adam sypaty bar bolsa, bir çigidin şeti ýarjak bir ınsab bar bolsa men suwda bersin. Bersin suwdan ha men Ak Welzapar Şwetsiyada ýaşaýan. Ine men gizlenemok. Men şu yaş oğlun watyndan bäri ýüzümi açyp çykyş edip gelýän adam. Ine men ber suwda meni Olya Çaryýewa gayratyň çatsa, sen gyýbatçy. Ine men şonu aýdýan. Sen tökmetçi. Ine berin meni suwda. Apesa para. Biz wagt saklarla täze bu tolmalyny. Şol ýene haýyş edýän hemmeňde 10 sekund, gatyýsa 20 sekunddan geçmeli. Ine bize bir soru berýän. Aşgabatda propiska işlejek bolan hökman gerekmi? Ne şu soruga jogap berýän. Täze Türkmenistan gurulmada saýlawlar geçip, täze hökümet saýlanmada, täze ýoluşçy gelende birinji bilen döwlet topar propiskany aýar. İstenli adam istenlik ýerine ýaşamaly. Ine serin Ýewropada propiska sözü ýok. Näme gerek propiska? Maňa düşündirin şonu. Niýe hatlar bermeli? Niýe hatlar barmalygyny şu ýerde ýürütesen poçtowy adres berýän. Her 3 ayda çalışıp duruşup poçtowy adres ýürütülüşdirilen, ýani e-mail adresini berýän we soňky fakturany görkezýän şonu senin poçtowy adresing bolly. Şoň bilen tamam boldy. Bir derek bürokratiýa, bir derek pasport stowlar gerekmejek. Bir derek adamlar gynap, saklap, bu tarafa getirmän adamlaryň hereketlerini saklayan zat. Näme gerek? Biz ösmeli. İsten adam Aşgabada var köp zatlar öýrenip, ýene kerip çabap şu ýerde şu zat tehnologiýalar dünýä garaşyny üýtgetmek üçin şu ýerin halkyny üstürmeli. Bize gerek adamlar gatnaşar ýaly. Näme biz olar blog etmeli? Hiç ýerde propiska ýok bular ýaly. Orsetden başga. Öňkü Sowet sistematyň. Näme gerek ol? Biz ol öňe gitmeli. Biziň Irak diýär. Indi soru. Özüňizden terip duruň, men hem atbarjy hem soruga jogap berin ýetişemok. Şu propiska barada menem aýdaýyn. Şu gadyrly iýleşler. Egerde demokratik oppozisiýa ýeňse Türkmenistanyny hökümet saýlawlar esasynda, ýa-ni demokratik saýlawlar esasynda hökümet gurulsa, hem konstitusiýa esasynda ýaşalsa, birinji bilen men ýazjy hem jurnalist hökmüne etjek tarabym ýa-ni propiska ýatyrlar. Hökman ýatyrlaýmaly. Murat gaty dogry aýdýar. Propiska diýmek bu hol ilki durmuş neme döwrüni ýatlady ýa-da. Gaty bir geçen döwürleri ýatlady ýa. Asla gerek ýok propiska. Propiska diýilen zat totalitar ýurtlarda bolýar. Aýrılan ýurtlarda bolýar. Oň Türkmenistanda gerek ýok. İkinciden men hut özümiň talap edip ýatyrçakladym. Ýurtdan çykyş wiidalaryny ýatyrçak. Hiç ýyl çykyş wiida diýen zat bolmady. Ol gülkünç. Ine sen bir ýurda gidýän. Şo ýurt sen kabul edýän bolsa, bollugy tordy sen bildalýan gidýän. O sen öz ýurdundan sen migrasiýa gurulunyň ýa MHM'den näme üçin sen ruhsat almaly? Näme üçin sen bir gitjek ýurdun kabul edýär? Bolly ýeterlik şo. Bu ýurtlarda biziň ýaşaýan ýurtlarymyzda onlar düzgün ýok. Özüm hiç il geregem ýok şo. Şol propiska ine şunu aýtjak bolýar. Propiska hem çykyş wiidasy hem düzgün dine kramfa gerek, jadana gerek, Berdimuhammedow hem şon klanyna gerek. Halka gerek ýa. Döwlete de gerek. May dok diýen adam bir näçe edek bize sorumy jogap berin diýip berdi. Men tap bilem dok soruňyzy. Ýene ýazyň häzir jogap berer. Biz hemme soruga jogap berýär. Kritika bolsun, biz töhmet bolsun tapamady ýok. Ýöne söýseniz men blog edýändim, günaýdym. Kim bolan? Şonuň üçin gollaman söýüň men blog edýän biz men dedim bolmaly. Öwrenmeli. Ýene soru Kaşpirovska berýär. Azat kepkan çıkarmak için näme etmeli diye Murad abi.
Kaşpirovski. Ne siz soru, bana verilen soru cevap verip bilseniz, men hoşal bolurdum, men soňuna daýdym. Soraga düşündüm. Ana dün Döwlet Baýhanyň efirine süretdim. Iň akylly, iň parasatly, iň näme aktivist aldylar diye bolýar. Ol adamyň öz şahsy pikirine hormat goýýas. Emma İstanbul'da aktivistler tutulanda, yine son wagtlar gördüňiz Bayram Alalyýew tutuldy, Ahmet Rahmanov tutuldy. Moment adwakaty ılgap birinci geçilmeli prosedura deportdan alkalma advokat derru neme berýär. Hat berýär. Deport etmek gardagyn ýurda barsa şul adamy o baskı, urgu, yani ölüm nemedilmegi mümkin, deportdan saklamalı diýip karar çykarýar advokat, şonu derru berýär. Hemçin şu Azat Kepka'da edilmedi şu. Hemçin edilmedi. Demek şu özünde tarap olduk. Açık zada açaçan aytmalarını Dowlatdy ýaşulary goldaýan, Döwlet Baýhany goldaýan, Hakamrat Hydyrowy goldaýan. Emma biz öz aktivistlerimize, öz ýakynlarymyzy şonu ýal güne düşende taşlamyzak, ılgaýas gije diýmez, gündüz diýmez, ılgaýas şu proseduralary geçeceğiz. Eger Azat Kepka'da da şol proseduralar geçilen olsa, hökmany suratda alıp çyksa bolýardy. Tutuldu görnenak diýip mışmış oldu, soňam gitdi diýip habary geldi. Şol ugurda kim näme etdi, kim nire yüzlendi, nämeler oldu belli däl. Ahlas edilen olsa çyn ýürekden alkalsa bolýar şol oglany. Emma endi Türkmenistana giren adam körüň eline büt düşen ýaly. Onu alıp çykmak meniň pikirimçe başartmasa gerek, sebäbi men özüm öz analitikam boýunça şolary diýir görkezin pokajyty их живыми diýen guromada näçen bir gezek 2000-nji ýylyň Sanjar wakasyndaky pedalary görkezin diýip ýüzlenende de şolarym hatda netije görmedi. Gelip bu Azat Kepka üçin nämmedilen de şu ayaga galdyrlaýan ýagdaýynda da şu gurulmalary netije berer diýip men pikir etmeýän. Bolýar. Sağolun Kaşpirovski, wagtymyz az galdy. Rovna 15 minutdan biz protest geçirecek bolýar, Zoom protesti. Hemmämiz çagyrýan. Sebäbi Berdimuhammedow häzir İstanbul'a barýar. Erti ýerden Raşid Meredow bar İstanbul'a. Şu İstanbul'a baranda Raşid Meredow Ankara'da Daşa işler ministri bilen duşdy. Şo ýerde gürleşip suraty düşüp, mana suratlarına çeli geldi. Hemme zatları size goýjakdym, goýulmadyň. Ine Berdimuhammedowyň gelmegine taýýarlyk görüldi. Şo ýerde Türkmenistan konsultatywna şu samita goşuldy. Diýmek görüjü hökmünde şu turan birleşigine goşuldy. Türkmenistanyň prezidenti häzir agdyny doldurup gürlär. Şo ýerde men dünýäde iň ulu diktator, men elimi ayağım hem ýerime halka okşaýar. Ine şonu bütün dünýä şol dogry däldigini düşündirmek üçin biz häzir Zoom protesti geçirir. Gelin 15 minutdan başlar. Şoň üçin biz şu efirni gutup gelýär. Iki soru galdy. Men operativna jogap bereyim. Birinci soru, Azat Kepkany näme çykarp bolar? Gaty dogry gürledi Ýoldaş Kaşpirovski. Azat Kepkan bolýan wakalary hiç bire düşündiler. Muny ulandyrar zyndylar. Indi bolsa şunu halas etmen, gaýtyp şunu şu tutdu, o tuttu diýip bir topar jogapkärçilikden gaçyp ýörler. Näme çyp men şunu diýen sebäbi haçan aktivist tutulsa bir de ýem prosedurany öwrenip. Birinji bilen adwokatyna kömek etmeli. Şol SMS ýazdyrymy ol wagt diýmelerle adwokatyny tapmaly, adwokatyny böktürmeli. İkinci, şo ýerde karar çylan bolsa şonu ugrutmaly, adwokaty gatşat ýa-da reklamasiýa berip şonu durulmaly. Şol zatlar edilmedi. Ondan başga gaty derli ýagdaýda, ýani prozasitlikler goşmaly. Ondan başga challenge'lar yapmaly, Zoom protestler etmeli, dünýä ýaktyrlandyrmaly. Şo zatlar etmeýän gaýtyp bize söýýärler. Ine size bir zat aýdym. Şuňky ýagdaýda Azat Kepka näme çykarp bolar? Birinji, Zoom protestler. İkinci, protestler. Üçüncü, challenge'lar. Bütün dünýä ýaratmaly şu Azat Kepkany. Yani başlan Kepka diýenme, Azat İsakowy bir kanun ýagdaýda Türkmenistana akderýaly we şöyle bir kanun ýagdaýda saklaýanlar. Eger biz çykyş etmesek, onu öldürmem bilýär. Doğru düşünün. Şu Azat maňa garşy görüşen bolsa, dewlete garşy görüşen bolsa, onu tapagy ýok. Ine şu ýerde agdy bir. Şu ýerde biz gorlamaly, gurrun ýok. Biz gorlamamalıyız. İstenen adam mollap gelýär. Murat Düşemow bize garşy görüşdi. Biz gorlap gelýär. Men on dogry bilen gürleşip hatlar ýazdım OBS-ye, başga ýerlere.
Şoň üçin ine şu meselede şeýle. Ine ýene bir soru bolýar. Mara da şartlyk şygyň siz hakda video goýdy. Siz Sary Zaporoj türkçüňiz we Gazakstanyň un akedip şonam tuturup soň sizi hakmat edip halas edipdir. Aýyňyz zaten. Men bilmän durjak. Men ýa-ni siz ýaly 91-nji ýylda hiç saatly ýaňy hukuk turan studentdim. Men kakam ejem baý därli. Birem molim, birem institutda neme bolup doktor bolup işleýärdi. Türkmenistanyň açyşlygyny diýen adam. Bizde bir üýtgeç zat ýokdy. Şu hemme zady ýuwaş-ýuwaş, ýene häzir men görüp ýörän Türkmenistan'da adamlar bolsa tasdiklarda ýuwaş-ýuwaş işläp galdy. Zaporojec, soň 2 san Moskwy aldım. Ondan soň 99 aldım. Ondan soň ýa-ni Volkswagen Passat aldım. Ondan soň Mercedes aldım. Men biznesim ötüşi boýunça menim ýa baýadym. O diýmek men hiç ýerden ogurlamadym. Ýuwaş-ýuwaş rahmetim bilen gazanyp gitdim. Hökümetden dadalanmak. Gazakstanyň un getirip ol garyp hiç wagt garmaýady. Biz kalite spesialny ýa-ni kaçtynda satýardyk. Diňe biz satýardyk Gazakstanyň buğday getirip un edip ýerine biz satýardyk. Bizim unumyz alyp beýlik Türkmenistanyň fabriklary garyp Kleykovinasyny galdyrýardy. Kakmat Hydyrow men Fransada ýaşap tanışdym. Onam şu bir politik ýollaşym ýa-ni çykyşynda aýtdym. Gaty hormat ýan ýollaşym adynyň gelen soň bolmasa jogap bermedim. Şu ýaly şunuň bilen biz efirimiz oturýar. Häzir men gahrman näme ho, şoňa dogy düşünün. Men sizden artyk maşladym ýok. Ine 2 san elim bar, 2 san aýagym bar, 2 san gözüm bar, 1 san kellem bar. 4 san elim ýok, 2 san kellem ýok. Ýöne durmuşyň tejribesini ulanyp, bilimlerini ulanyp men effektiwne ýörejek bolýandym. Şu tapawulmyz bar. Başga tapawulmyz ýok. Hemmäňde köp taňajakatyn Akbil Saparowa başdan söz bermedim. Köp wagt aýdym. Şu bir tory özüm boldum. Başlapyny Kasperovski taňajakatyn geleni üçin öz pozisiýaňyzy aýdanyňyz üçin aýna gelenjek. Sag bolun. DBT'niň admini bolup, DBT'niň lideri bilen ılalaşman öz pozisiýaňyzy aýdanyňyz. Ýalňyşam bolsa, dogram bolsa aýdanyňyz köp taňajakatyn. Biz şu gepleşiklerimizde diňe hakykat we diňe halkymyzy östürmek üçin edýär. Başga bizim hiç ýeri maksatymyz ýok. Hemmäňe köp sag bolun, indiki gepleşikler üçin. Zoom professionda ýardymadan çykarmak. Murat, menim Kasperovski'nimde saworna aýdýan gaty anyk düşündirdi, öz pikirini köp sawornym. Onuň halka aýtjakladymam Kasperovski'nimiz goşgam ýazýa. Maňa goşularyny iýberýär, okap görýän gaty töwereme gowy özüm her bir var. O şahiri berýär-de o, sana ýörenem sen tiýatr şahry. Bolýa gaderly illeşler ümit berip dinleýänler üçin köp sag bolun. Ýene-de geljekde efirde duruşmak hem de niyet etdim. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Sağlıkta görüşelim. Sağlıkta görüşelim.